There's police on my left, so I'm going to try and act really casual. And we're just taking a selfie at Big Ben. Evet. Assalamu alaikum. Kovmusunuz Arman? Who cares, brother? Kovmayadalanız. Who cares? Dünya nire var yer aslında vatandaşlar. Dünya nire var yer. Gelin yıllamızın sürücülük şahitnaması noyabr ayına çıkacak teyade düzgünnamanın esasına verilecek gelmiş. Bundan veylek şu okçavr ayına da hiç kimi oku yazdırmanırlar. Ödümüden görüntümüz TikTok'umda da paylaştım. Gelin yıllamız eğer sizin haklarınız, kutluğunu görülmeni isteyen olsanız günden geçirip like batın, benim sistemani üst merkezine saklayın. Hatta gerek olsun. Şular yal bir video çekipdim olun. Kovum neyli armada. Bizim Türkmenlerde aslında gereğim derken nay. Kovdurmuşam gerek geleken, buların haklarının sorulmağım gerek geleken. Bizim Türkmenlerde kovdurmuş gerek geleken hakikaten am. Çünkü bizim Türkmenler biz diye şu sürünüp, kösönüp, itin gününü görüp yaşamağı diye biz özümüze layık hesaplayız diye. Standartlarımız şolar yal pes diye de biz şu pes standartları öğreniştik diye. O ne çeyil türmede yaşatsanam birini son azatlığa çıkanına iyidine türmeye deseliye diye. Türmeye öğrenişip durtaya diye. Şon yal bizim Türkmenlerimizden mara vatandaş. İşte hani hedef neyme diye şey koyun. Yani bizim Türkmenlerimizden şon yal bir hili öğrenişip durlar. Ol için gününü görüp yaşamağa, türmeye yal durmuşda yaşamağa bizim Türkmenlerimiz hakikaten bularo biz kavat yaşlı geçecek golyas bolun. Elin çekme elimden niye da elin ayır diye çekme biz diye biz go diye şu duruşumuz bolya şu duruşumuz diye. Sen ondan şular yalak halka ne edip kömek edecek. İçinizde şu zatlara doğru düşünýän illeşlemeden bar ýöne olar elbette gynanýan azlyk edýär. Ve hemmeňizem şu men efirime şunu için eden efirimde gelip nämeler gurrun berdiňiz? Agam dogan na men siziň efirleri dinleýän ne öýümizde biz 5 bolup ýaşaýas, 6 bolup ýaşaýas. Bir men sen pikirin gollayan galanları görmäne de gorkýarlar. Görme ho kelläň ütgötýär diýerler diýdiňiz-a, özüňiz aýtdyňyz şu zatlary. Gelip. Seýär diýsen, şolaryň kelleleriniň ütgötüp bolmaýanlygyny aýtdyňyz. Ine siz özüňiz aýtdyňyz şonu. Diýmek şolardan biz näme garaşmaly adamlar? Maňa diýerler, aga minni biz şeýdi paçana çenni oturmaly. Haçana çenni şu zatlar şeýdip gurrun edip oturmaly ýörärler, edeliň de öwreliň de diýeniz. Bolýa dogry diýeniz, edeliň ýöne daş töwrüňde serediňä diýenler. Daş töwrüňde näçe adam bizi dinleýär, näçe adam bizi gollaw berýär. Han bir doğun garnaşsaňdan ne meni tananok bolýar. Meniň sözlerim olar üçin täsir etmän biler, ýöne seniň sözleriň täsir etmeýän bolsa, ol adamlar nädip bärik öwürmelik men size aýdýardym. Sizi dinleýän iňler kişi bolmasa ina planin tanıyanmı diýse hawa kiçilikden bäri tanıyan ay şu bir dogry sözlü adam, diýen ýerli adam, diýen sözüniň ýerinde durýan oglan, hawa şoň bilen iş salyşyp bilersiň, hawa bir söz diýse diýen sözünde duran adam şolyp gowy tarapdan aýdan adamyny dinleýän oklar. Düşünýärmi? Han bize tanan oklar diýeli, bizine sosyal medyada bize her zat diýdilerine pulo halkyň pulunu ýedi, ay yok, plan etti, pes bedan etti. Aslam yok, adam yok.
bize hiç kim pulum tölenok, şu yola çıktık, şu yolla öz gücümüz bilen, öz ýagdaýymyz bilen, öz ýagymyz bilen gowurlup. Ýöne bize gelip bize inananok bolýar. Ýöne size de inanmayan öz bilek ýaşaýan komnukdaşlarymyz bar. Türkiýede, daşary ýurtlarda. Senin şular känkä, şular köpkä diýýäňiz, hani adamlar bolun bir zat edeliň da ütködeliň da diýýäňiz. Näde ütkötmeli? Näde ütkötmeli? Sen öz intak bile öňü we sen çağlykdan bäri bile dost bolan adamyňa düşündirip bilen ok, şu zatlar biz etmesek biz kösenmäge dowam etjäs diýip şoňa düşündirip bilen ok. Men näde onsoň tutuş sistema diýilen zat biz ol oýun oýunjak zat. Däle näme bilen meşgul bolýanymyzy bilýändirse adamlar. Biz näme bilen meşgul bolýarys? Biz näme ütkötjek bolýarys? Şu gidip barýan adalatsyzlygy ütkötjek bolýarsa, ýurdun maýasyny, gaýmagyny 3%, 2% adam ýýär. 3%, 2%. 98%'dan kösenýär. Milyard dollar bizim budjetimiz var. Girdejimiz var. Bizimle geçen yıl dine Oktyabr aýyna çenli 10 aylık dine Hytaýa satan gazymyzyň eksporty $9,5 milyard. $9,5 milyard näme diýen bilýäňizmi watandaşlar? $9,5 milyard näme diýmek? Özü bir 5 milyon halk üçin näme diýmek bilýäňizmi şonu? Siziň beýdip o ýyllap bir maşin üçin, jaý üçin ýa-da oğluňyzy öldürjeksiňiz, gyýdyňyzy çykarjaksyňyz, o ýyllap wagt ýitirmäge gerek ýok taýda. Diňeside adalatly bir hökümdar gerek biziň başymyza. Adalatly ýurt dolandyrýan bir sistema gerek bize. Biz sistema bilen uğraşýarys şoň üçin. Şu daşary ýurtda keselçilik bilen kösen oturan maşgalalar biziň Saglyk Ministrligi şoňa Türkmenistandan şonuň maşgalasy puluny tölese, olam şu hastanyň balnisasyna töläýmeli. Şolar ýaljak zatlar bilen hem çözüp bolýan bir giden meseleler bar. Ol TikTok açyp gaýrat eden adamlar bize kömege daýyňyna bir şeýlerde galyp diýip. Men prezident bolsam men utanarym. Meniň halkym TikTok'tan halkdan kömek soraýan bolsa men utanarym men prezident bolsam. Utanarym men. Näme üçin şular ýaly milyard dollar girdejimiz waka meniň halkym gelip meniň gapym çalan noktanym gidip halkdan dileýär, ýene halkdan kömek soraýar diýip utanarym. Özüm şunu dün oňunçuk şatlyk şehifiň efirinde de gördüm. Dün oňunçuk gördüm. Şoňa kömek edin, şoňa padar koklaň, şoňa sowa doklaň diýip. Ýene biziň gelen günümüz şunu aýdýarsam bolýar, biz erwede adam, biz ýok, biz watan dönübümüşiz, biz haýynmyşyk. Biz biz hökümetiň dönübi biz. Hökümeti biz gulluk edemzok, şeýdip alkyş edemzok, diýeniň dogry diýemzok, ýalňyşyna ýalňyş diýýäs. Ne biz erwede adam, ýöne biz halk üçin erwede adam bolmaly. Halk näme üçin bunu gollaýar? Soňra bizden diýýäňiz aktivistler hiç tat başaryp bilmedi. Niýeden başaralyň adamlar? Näde başaralyň? Eger bizim gücümüz size halk çünkü kösenýänler. Biz garip eserleriň arkasynda durduk, şuňa çenli, daýhanyň arkasynda durduk, hak iýleniň zulma uğran tarapyň arkasynda durduk. Ol hökümetiň arkasynda durmak, onuň ýanyna durmak, ol ansat ol. On hemme kişi başarýar. Hemme kişi başarýar. Biz halk bilen jewizleşeliydik. Belki bizi halk düşünür, halk gollar bizi diýdik. Näme üçin halk bizi gollanok? Soňam çykyp diýerler, özüm bir ýaly migrant da işlemene gelipdir İstanbul'a, oňa özüm şu bir ýaly velayetli, özü ýene bizi kritik edýänleriň özüm velayetli, özüm ulag bilen Aşgabatda da girip bilen ok, Aşgabatdan jaý emlek satyn alyp bilen ok, Aşgabatda işe durup bilen ok, özüm durup bilen ok şolaň. Gelýärden meni bizi kritik eden bolýarlar. Vay. Sen o ilk bir tarafın belli de tarafını. Biz kimin tarafına duruz? Biz näme arkadağa şöhret diýäsmi, arkadağımızın sayesinde gowy ýaşaýas diýäsmi? Gowy ýaşaýan bolsa gowy ýaşaýas diýjek, näme üçin diýmeli? Näme düşmançylygymyz barmy?
Käşke Hazreti Ömer ýaly adalatly bir gelse-de başymyza danym hakymyz iýmeýän bir owru däl, o bir hökümdar gelse-de onu biz onu bollardyk. Yok, näme deli? Inni başymyza gelipdir. Onu ertirkün birimiz prezidentliğe gelsek doğanımızın çağası şeydik gidivereliňmi? Ýurdu dolanıp. Şeydik ýaşa vereliňmi? Adalet diýlen zat ünsverilmesek bolmaz ha. O wezipä geçip men öz doğan garnaşymyza seretjek bolsak, özümizde seretjek bolmaz ha. Lider diýäniň aslynda halkyny söýýän adam bolmaly. Siz şu wagt Türkmenistanyň prezidentiniň halkyny söýýänligini duýýaňyzmy? Hi duýýanyňyz barmy? Erkekçe duýýan diýin şonu. Ve suw dediň ýöne diýýän sözüňizi. Menem sizi gollaýyn. Biz näme üçin duýamyzok? Mena duýamok. Şu prezidentiň halkyny 5 welaýatda durşuny gujoklaýany duýamok watandaşlar. Mena duýamok, siz duýýan bolsaňyz duýýan diýin we suw dediň ýöne. Inha, masal üçin şular ýalak kanun çıkardy, şu kanun esasında öňşünler ýalak ýokdy bolýan, indi şunu ýaly boldy diýip suw dediň ýöne. Söýleň Alişer, näme öýleňiz? Assalamu alaikum Murat, kanday? Aleyküm selam, ýaxşy. Gowy jan tarapdan. Hadi. Ýa-ni sen bir zady belli ötdiň da, şatlyk Şyhyýew dediň. Garaňla watandaşlar ýaxşy diňleňler. Ot imin halka gerekmidi diýen netijeye geldi ben. Analizlarında. Aýdyber. Ot sende neçe patpişik var? Mendemi? Var. 1500. Yani yapılan 5-nji kanalym beý, ýöne täze açyldy bolan ýöne 1500. Sını korsan önkü sonkisi bilen 30.000 40.000 hem değerli, doğru mu? 30.000'a detonok 20.000 diýdi. 20.000'de. Meniki 3.500. Bilesemi? Ayda oturan zadımı men efir açıp ispat edebileme. Her aydan sözümü. O senem takcıda, o aktivistler demizde, yine bloggerlar efir açadılar aydan sözüne. O emin şu videosu üçün giredilerden sorabilediler, atvetini aladılar. I po faktu. I bilesemi şurada meni što agarçayette kara 70.000 подписчиги var. 70.000'den köpürak. Bizlerde всего лишь 3.000, 5.000, 10.000, понимаешь? И как бы вот шу показатель говорит о том, что как бы народу не нужно, да, halka gerekmedi. Ama pasport teması azıkara pasport temasını kozgasan ene şurada şunu etmeli, bunu etmeli. Şu 55, 155 oladı. Yana daha köçeleni başlasan 225 oladı bilesem. Понимаешь? Вот bilesem потребительские отношения var bizlere. Вот aktivistlere bilesem потребительские. Peyda bağ bolsara goşuljoklar, peyda yok bolsa da neme çekkel. O peyda da şuun vermeli bulara peydany. Yani bizim edýän işimiz ýene 1 ýyldan 2 ýyldan belki peyda berjek işdir. Ýöne bulara şuun berek. Ine şartlyk bilen dost bolýarlar. Çünkü şartlyk Şyhyýew näme diýär? Şyhyýew diýen adamda şuun peyda tapýarlar. Bizden şuun peyda tapanoklar onu ağam diýip ýalwaryp zat edip belkem Türkmenistana baranda o belki peydalanjaktır. Tagam diňe peyda üstüne gurulýar bizde dostluklar, arkadaşlyklar. Şoň üçin bizim adamlarymyza, bizim edip oturan işimiz belki şuun başa varmaz. 6 aydan başa varmaz belki. 1 ýyldan 2 ýyldan başa warjak zatdyr belki. Ýöne olary bir gyzyklandyran, olary iminne şuun şartlyk bilen dost bolsaň, şuun peyda tapýan. Nur bilen dost bolsaň ýene 2 ýyldan peyda tapýan diýsen bar beýlek geçe. Şartlyk geçe. Adam yaratylışynda da şonu ýaly. Geljek peydadan, bir ay soňky geljek peydadan şuunky peydany gowurýarlar. Adamyň ganyna başa. Yo, tamam ganımızda bardır. No, karanla vatandaşlar. Bizler deyende iminli aktivistlerde потребительские отношениядан hardlar. До такой степени hardlar, даже efir açası gelmedi bilesem. Потому что bizler
çuň derinden bizler aydamız. Ine şörde problema, ine Berdi Muhammedovlarda problema. Şular oturduğu sayı senin pasportun, senin azı göre oturan kösençlerin düzelmidi. Düşünesler midimiz? İminni şu belanın körüyü şular demiz. Ama bizlerin vatandaşlar yok. Yok, hazır günüm normal ya. Devam edemem. Bir şekilde bir zatlar boladı. No, однако этим вы, adamlar, vatandaşlar, вы забываете одно. Это бесконечно boladı. Понимаете? Это бесконечно boladı. И sizlerin потребительский отношениянız именно к инакомыслящий adamlara, sizlere bir hizmet eden adamlara da bizler sizlerin hizmetинizde da bu серьезно. Sizlerin hizmet ede oturan adamların sizler просто-напросто kandı desem до лучших времен koyutmuş köp zadı bilesizlermi? Ay ya günü geler. Ладно, может bizlerin göğünümüz soğuydu, понимаете, şu zattan. Зачем bana? Sana gerekmese bratan, bana зачем? Потому что bizler, вот inanınlar, bizler adski problemalar başımızda. Hatta canımız ortada. İyi bilesizlermi? Hiçe saymak, это тоже неуважение bizlere. Vahşi adam. Neymiş başardınız diyenler şu videomdan son Atavay'ı yitirdiler. Maňa düşýär şol iş. Eger ba bolsa kemsin ýany bolsaňyz, çekine görüň ha. Näme üçin göremdi? Näme üçin? Video çekin diýdim. Bir Murat Bergut diýlen çekdi. Näme-de bolsa. Murat Bergut sawol çekdim. Köp zadyň aralaşmasamam şu videosyna menem gollaw berdim. Bam ýene velayetler böljek, aýra etjek erkeğin Türkmenistanyň içinde Ataway ýaly ýene çykyp biljeň wagty çykyp bilersiňiz. Göründirinde Atawaýyňam näme bolany şu videodan soň şu iki inspektör bardada 2 ýyl bäri şu haramzady eden edip agyna geleni diýip gördü. Biz şu video üns çekdik. Onun başka da illeşlemeden öldüler, girdiler, öz kanalyna diýen boldular, jogap beren boldular onyna. Bizim şular ýaly güns veremizden soň hana Atawaýyňyz näme boldy? Näme boldy? Ataway diýilen bir haramzada oturan ýerinden marlar, planlar, pis bidenler diýip kän köp demesine göz ýumdyk ay borly Türkmenimizde diýip. Başarmaýan işimiz ýok däl, başarýas. Ýöne hökümetiň özüni işledýäs. Näme üçin hökümet görmän urmy Atawaýyň diýenlerini 2 ýyl bäri gepläp otur. Imodo TikTok'da soňa wakady urdy. Gören okmy näme? Biziň efirlerimizi görýän şu hökümet şoň gün gören okmy? Görýärdi. Ýöne bir zady biliň watandaşlar. Bu näme suud edýär bilýärmi? Türkmenistanyň içinde sen minister bol, sen prokuror bol, sen sülçü bol, sen adalet ministeri bol tapady ýok. Buyruk ýokordan aşağı gelmese olar öz-özünden herekete geçip bilen ok. Şolaryň gelme üçin biziň çykyşlarymyz gerek bolanlar, ondan soň hereket etdiler. Näme üçin biz çykyş etmedik, biz bir zatlar şoňa ýapyşmadyk bolyn şonu neçeni ýatyrmadylar? Näme üçin ýatyrmadylar? Çünkü prokuror sülçü hiç kim. Badır garnaşlaňyz, dogan ýarlaňyz, ay men plandayım, prokuror plandayım, sülçü hiç kim. Şolardan hem kän biziň efektimiz bar. Düşündiňiz meni watandaşlar, nädip Türkmenistany sistemany ýöretmeli, işletmeli. Çünkü garşylyk ýok. Ine biz opozisiýon parça bolup ýurdun içinde bolsadyk, meclisten gürlerdik şu zatlary. Şonu davno bu zatlary çödülerdi. Ýöne biz şuna degmedik, olaram degmedi. Haçan biz şu meseleni gozgap başladyk bolyn bular ýygnadylar, oturdular da. Hani Atawaýyňyz, nirde Ataway? Näme bolla Atawaýyňyz? Begen padarka baryn okulaýadyňyz. Şular ýaly efir edýänleri padarka oklamany gorkýaňyz gerek, şunyňyz diýen ok gerek. Ýene ok iýmeýärem. Bolşuňyz şu bolsa biz intäk bara, men aýdýana biziň halkymyza gerek gäl, o biziň gowdurmuş. Biziňkilere gerek gäl. Şu intägem siz sag bolsun aýdyň. Sag bolsun aýdyň şu aktivistleriň badygyna. Aktivistler bolan soň aza kände şular ýa zatdan öň alynýar. Bizler bolmadyk bolsak, intägem o Atawaýa otururdy da birun marlara degerdi, birun lewaplara degerdi, eden edip goýuny goýurdy. Çünkü prokurorlar, sülçüler özünden hereket edip bilen o.
Haçanda biz başladık şu temaga goşulyp başladık bolýan ýygnadylar ba. Gat kelläňiz bu işler we soňunyň nire barjagyny bildiňiz täbi. Soňunyň nire barýanyny bildiňiz. Soňu marly bilen Aşgabatlyň uruşuna barýady çünki o temada. Dava ulamaka biz ýatyrallydyň o meseleni. Çıkar ýene erkek bolsaň, şu Türkmenistan hökümeti dinleýän bolsa da men şu taýdan aýdjam. Erkek bolsaň çıkar ýene atawaý ýene diýdir. Diýdir bilmeýäňiz siz. Inni çıkmaýaram, inni marwarada gürläbem bilmeýär şol oglan. Ol halkyň gözünde 600-700 adam han efira açda dinleýärdiler, han sizin gözüňizde TikTok'un kara ollaýol, he? Näme boldy? Ýeri ýarlydy, ýeriň aşagyna girdimi? Biz şeýde aýatgyny. Düşündüňiz, biziň rolumuz azajyk geldir, ýöne edýän işimiz uly. Türkmenistan hökümetiniň bilip otyr soňunyň nire barjagyny, millet paradylygyň soňunyň nire barjagyny. Menem şondan soň janyma ýakmady realna brat. Oturup özüm marlylar şeýtmeli, marlylar beýtmeli ýa-da janyma ýakmady bara. Ahyrda şu temany gozap başladym bolýan, götüni gysdyrdylar onu. Sen bu videoları zapis ettin ya, menem Karo Türkman. Eman aýtdym kany indi halk bolup nimşe dediler. Ýadyňa düşenmi? Bir taş şapka bardy, o matras koyup bir osurak bardy. Soň Wepa alkaş. Soň ikinci ine Oraz Murazda men pomniş men ikinci rolüymdi YouTube'da imindeki Necis Kerim İsmailov bilen çektim. Ama neyse bolan zat boldu öttü gitti. Bilesem yine bu üçüncü çıktı ya enen amaka o sıra. Aýtdym halkı göreli. Kanı nemşe dediler. Bot realli men. Halk Sastaranı bot realli kanı cevisliği göreli. Ağzı birliği göreli. Ben tersine bir zat gördüm. Marruhlar näme gürülecek golýaňyzmy? Owa. Soň aňyrdan durup Mariski ýazady. Ahallar adam boldumy? Owa, çarjowlar ýene näme karoç? Bilesämi? Tema barýany bildiler. Gatdyr bilýär näme barja. Ama şu bilesem bir zat var. Hemmesi fake kanaldan yazarlar bilesem. Uyan var. No. Eti bileslem, eti nenavist dörededi. Ine şu zakon işlidi yani. Разделяй и властвуй. Именно şuların edi biladron punkt zadın içinde inkette zadı to что разделять edediler. Pavilayatım. Şunkü gün вот давай любой bittesini alınlar. Любой hazır ki hükmeti goldayanlar hemmesi Turçada. Özü sonki nanını duzsuz oturan, ava kışına şlopka giyip yüreyen, karın içinde Türkmenistan'a pul uzatıp öğündekilere, çağalarını bakıp yüreyen, ama yine o arkadağın sayesinde. Вот это вот, понимаете, это не то, что глупости, да, это трагедия, vatandaşlar, это трагедия, потому что bu sanayam aytıracak bol oturan şu zadı. Понимаете, sen hem şlopkada kışta yüre. Sen hem şu menin kitak bol dine çağaların üçün işlemeye geldin. Ey vatandaş, sen goldayan bolsan Türkmenistan'ın içinde, ava bir ne bileyim bir restoranın eğesi bolup aytsan şu zat, ineme şu tayda işleyen, ne şunyal etyen, ne şunyal biznesimi kurdum, sunula geldim, mene şunyal edende deyip bir zat deyse okey. Ama sen berde özün kuryer mi bilem o şpaklövşik mi? Ава, сон durmam arkadağı diyecek olsan, это как минимум не то, что глупо, да, вот, это просто аморально. Я не знаю, ben bilmem nime demeli уже, bilesizler. Şunun için vatandaşlar, karanlar, sizler prosto aydasılar da, вот, like üçüne de oturan, pul üçüne de oturan, karanlar. Любой bir açılan efir, yine hazır Moş Nuriyem işten gelendir. Akşam Atamurat Saparov açtı. Hemmemiz işten gelemiz, prosto vaktimizi vatandaşlar bilen bir bilgilendirme bize okumuş, havarları okumuş, bir zada tepki beremiz, veslermi. Yok, var Alişer. Sizlerin like'ınız efir açasım geliyor ha. Efir açasım geliyor, vatandaşlarla dertleşesem geliyor, on kavat yürütü açamam. Kavat özüm doğrudan saklayan, açmasana işler biraz görsün, işler kösensin, işler vara.
Vapşe de şulara az şu Kur'an ulamaz, Kerim ulsamaz, Berdi Muhammed falan bari oğlu, ağıtı, çoğulu geçsin otursun bular kösesin diyen kaba. Çünkü bizim illeştirmemiz var ha. Şunu isleye. Sen görüş diye. Men hüdürünü göreyim diye. Sen görüş diye. Sen öl, sen yürü, sen alga diye. Arkasından bir layık basacak gel, bir sancak gollu verebilecek gel. Pulu durana o zatlar. Pulu duruyan zatlar var. Pulu duruyan zatlar başka samsık adamlar oklacak. Samsık adamlar gollacak. Samsık adamları pada arkası oğu doklacaklar. Bir daha tağın pulşu neden bu? Gaytan ben şu yola çıkıp bir giden zadımı sattım. Bir giden satan zadımı iyiydim vatandaşlar. 10 yıllap gazanan zadımı sattım ve şunu iyiydim. Şu yatan, şu efir açıp başlandı uğurlu. Şunu iyiydim gaytan ben. Özüm näme bizim çağalanmızın näme burnunun aşağına ağzı yok mu? Ya olur naharim ellämi ya olur can näme sizinki eklençte bizimki eklençte mi? Bir etmellämi? Sizdeki eklenç gaýgy bizde de var. Ýöne biz özümizden pida edip bir giden çykdyk edip etdik şu zatlar bolyn oturup ay muňa pul töleýändirler, muňa Murat Kurban pul töleýändir, muňa plan pul geplesin erkek bolsa şu wagt aramyzdan pozulur şoň bilen. Çıksın da Nuri sana plança pul töledim men. Bir wapa diýsin. Diýilmeýär. Ol deňiziň arasyndaky şatlyk şykyp gavno bilen eden gürleşüňde aýtdy Murat Kurban sana pul töleýär. Çıksın da aýtsyn şu wagt aýtsyn. Şu pul töleýän adam mağlup ýüzüme dursun aýtsyn. Biz öz pulumuzy sowduk gaýtam. Sizin üçin sowduk. Siz arkamızda durman oňoruňuz, vatandaşlar. Siz arkamızda dur gollaman başaraňız. Soňam diýen aktivistler işle başarmaýar. Siz ýarlar üçin başarakmyzdan gelen op dogruňda aýtsa. Köpüňiz görýärse, arkada durmak bir ullokan zat gerektiren ok. Öňde durmak ullokan zat gerektirýär. Ullokan mertlik, gaýrat gerektirýär. Bu energiýa gerek, sabır gerek. Bizde durup başarmak ol ýal kyn zat däl. Siz köplük izde durup bilýäňiz, biriňiz durmasaňyz biriňiz ertesi gün durup bilýäňiz. Video çekdim o bir ayal gyzlaryň prawasy berilen ok Türkmenistanda. Sizin üçin diýdim, şu video diýdim, like basyň diýdim. Vay, size gerek gal bolsa bağışla, maňlaýyňyzy görüň, maňlaýyňyzdan gelen görüň. Allah can, Serdar Berdi Muhammedden etçe kaýşdym. Gaýrat et, ayal gyzlaryň prawasyny ýatyr, duruşuny köse. Bular şular ýalakdat gerek eken. Bizim halkymyzda şo gerek eken. Men ha göz ýetirdim Türkmenistanyň prezidenti prawany, sürjülük şahatnama tutuş ayal gyzlary ýatyrsyn. Geregem däl eken olar. Geregem däl eken. Смотри, şu zat var vatandaşlar dinleň. Bir şu zatı düşünüňler. To što sizleriň aýdyp bilmedik zadyňyzy eminli aktivistler, blogerler aýdady. İnanыңlar, yine YouTube'da ben kanal açtım. Halı büyüneçe 47 videom var. 47 videom var. Halı min patpişeye etemiyor. Leslem, ete menin ede oturan kritikam, menin o yanda bir zat oka, bir zat vıvıt edip, bir zatlar çekmek 10 günden köp vaktim aladı paroy. Leslem, hoş geldin Enecan. Alo. Bir minut. Alo. Ses geliyor mu? Alo. Gelýär bir giýdiňizde bir halaw malikim diýin onuň bir ýaşulyň sözüni bu toruna garaşyň biraz. Salam aleyküm, salam aleyküm. Aleyküm salam. Hoş geldiniz eke. 1 minut Enecan eke. 1 minut eke. Ayça gepim. Enecan eke. Karanlar. Sizlerin 1 minutunuz. Enecan eke. 1 minut karaşyň var Alşer eke. Alşer apa sözünü sonrasın son Enecan eke son gepleri. Peki 1 minut. Ayça gepim. Sizlerin 1 like'ınız. Sizlerin prosto şu baydacığa basmak ili podpisasiya etmek bizleri höveslendiredi. Bizler ondan son bolşu tapamız, problemalarını, pasport, edli oturan işleri sizlere havar beremiz. İminli Orusça emez, Türkmençe edemiz de. Ama bizlerin görüşümüz nime? Yine hazır şu örnek karanlar, o bisplatını bileslen like basmak. Bu kança komment zada çıksa nime diýen şoňa zat Nuri. Nime çıkady ola like köp bolsa, комментарий köp yazılsa. Rating. Как это называется, блин? Давай.
Давай, рейтинг, ментик заканчиваю. Алишер, как братишка, нормально? Payjot, reytinge çıkardı. Bilesizler, da köp adam toplamış. Şurada Üst köp merkezine oturardı. çıkıyor da. Boş Üst merkezine çıkıyor o temalar. Üst merkezine oturuyor. Алишер, Da brat. да, заканчивай. Алишер, как братишка, нормально mı? Payjot. Tiko. Tanıdın mı beni? Sesimden tanımadın mı? Yok, tanımadım eke. Sesinizden olabilmedim. Ey, Alişer. 20 günde yadından çıkarıp sen Mişeken mi? Mişa diye Mişa. Söv. Liçka'ya gelin eke. Liçka'ya yazın. Not maşalı. Saz Tamam. oynayımsak. Okey. No. Tamam Doğan, tamam. Vatandaşlar, ağalar, bize kovdurmuş gerek mi vapşa şu soru koyalım mı? Bize gerek mi? Kov yaşayış, kovdurmuş ya. Bıraçka Çok- ben çıkarıp koyarsana buradaydık. Bol ya men çıkar ene canapa. O aralaşırız. Brat. Давай Doğan, Никак. Alişer. No, Liçka. Bize kovdurmuş gerek mi? Evi vatandaşlar, size soru. Gerek olsa gerek deyip yazın sana aşağı. Keşfete çıkadı eke like basalım hükman gerek diye. Bize kovdurmuş gerek mi ya da bizim 20 yıl 30 yıl türmöde yaşadıp son türmöden çıkar yan olun adam yine türmeyen küseye iydina. Amerikansk kinolarda vardır 20 yıl 30 yıl uzak vakitlap türmöde yaşayan adam yine göğürüyorlar erkinliğe olun. Git ya da bir yerde özün asya. Çünkü ol türmeye uğraşıptır. İnni daşarık uğraşana ol. Erkinliğe, azatlığa uğraşana. Özün asya sonundan. Çünkü dostu yok, karnaşı yok, hiç kimse yok. Var dostu da tanışam türmöde olurum iyidina kaytmalı. Türmeye gidesi geliyor iyidina terden. Şolar yalak bolluk mu kagay biz ya? Türkmenler hani Kara. Подожди, смотри. Şurada şu vakt durmuşumuza ne oldu? Ne olmuş? Ben adı yazıklı. Karan vatandaşlar. Вот все элементарно. И berde var подводный камень aktarmaya gerek yok. Karanlar. Nerede yaşopslar? Turkiyada. Вот mesela durmuş gerek diye. Tayincak gerek. Tayincak olsa gerek. Tayincak. Görüşmeyen kalsan ya. yok karanlar. Ben вот elementarını iki söz bilen düşündürecek olamam. Bir beçeng bilen 14 yaşında 14 yaşına geledi ya beçeng. Уже 75-80% уже sen bilelikte yaşamalı vaktin ötesen. ...20 yaşında şitay sen 90% sen beçen bilen bilelikte yaşamalı vaktin öttün. Bundan son eredeyedi, öylenedi. Son öz beçesi boladı, öz simyası sen bilen redki görüşedi. İçindeki vacip olan meseleleri ucu paylaşacak adam boladı. Eridir, katınıdır, bilesler mi? Sen уже в центре внимания болмайsan. Ama вот karanlar именно şunu bizler kaçırıp oturmuz. Вот in smak var ha, bilelikte pikniğe, bilelikte top oynamalı vakti. Yine şu zatları kaçırıp oturmuz. Telefonda kızlarımızı ere berip oğullarını öğlentir oturttular. Понимаете? А вот son barasana Turkiyadan, Türkmenistan'a. A son уже şu zat izne kaytarıp alacak bolasan. Vнимание istesen beçengden. Ова, жадный нака bilen. Захочешь, да, внимание? Это не получится. Alişer. Sen durumu tutarsan и отношенияңы öz beçeng bilen, понимаете? Alişer, yok, soru şu. Bize gerek mi? Bizim halkımıza gerek mi? Men ara bizim halkımıza gerek duruyordu mu? Çünkü gözün alt partına neresinden gerek geldi bizim halkımıza. Yani bizim halkımıza ne soru veriyor ne boğdurmuş bir de gerek mi deyip soruyor. Aynı oldu gerek diyen var. O kadar kessen hiç kimim yok demez diye. Görüşmeyen alası geliyor. Şimdi görüşmeyen alan tarihte bağımı. Hani çünkü tarihten bir misal almalı. Tarihte hayfi devletin halkı görüşmeyenlerim, ılgamanlarım yatan yerinden boğdurmuş yetiptir. Hayfi devlet var. Hani misal ne? Tarihçi var olsa gelsin efiri alayın. Yine şu tarihte yatıp durmuş yatan devletlerin var deyip misal verseniz birden dinlesek.
Nuri, mihmanlar geldi söz ver, ulardan ham bizler geple oturtmaz. Hava Helson, Umit sen aytsan bir aşağıdaki mikrofonu açayım çünkü ses geliyor o taydan. Mikrofon Hormatly ýurdaşlar, assalamu alaykum. Men aýtjak zadym, mysal üçin birinciden bizim halkyň aglawasynyň standarty gaty pes. Mysal üçin ömünde goýan maksady, ömüne goýan etsem petsemleri gaty az. Asnonoy agranичивde diýen zady şu jaý salmaly, bir ütkeşikrek bir jaý salmasaň ulak edilmeli boldy. Düşünýän. Şu standartlary şuňal bolanlygy üçin ine aglavasy daşar ýurda çykýar. Her zat edip şol ýa-ni önünde goýan ýa-ni maksadyna ýetmek üçin işlemene gaýtýarlar da. Statistikada alınıp barlan ýok statistika, biz bilemiz ok. Ýöne häzir zagran pasportu almak üçin 1 ýyl öňünden oçura ýazylýan diýär. Häzir şu gün ýazylsaň indiki ýyl noýabr aýynda oçurum ýetýär diýär. Emma adamlar hatda okuwda gullugy gutarıp gelen, şun gelen olsa derre oçura ýazylyp oturanlar var. Şu birinci mümkinçilikde yurtdan çıkıp karşıcak bolýarlar da. Düşünýäňizmi? şu aşağıdaki ýylleşimde ses berelim ondan täzeden taňa geçeýin çünkü ýaman şum gelýär, derre dinler taraýmadak. Ýylleşimde bir aýdan aýtjakdyňyz. Салам алейкум, братва. Валейкумсалам, булматыңыз. Чем живете, чем дышите? Allah. Ulanın izni bilen живем. Пока. Точнее. Ben şu vakt dinle oturtman sizlerden biraz soraklarım geli başladı. Bu durmuşumuza şu vakt ne bolan ben hiç düşünmedim. Durmuşumuzu düzeltelim zat sizler. Давайте var size. Sekund. Şu adam ayağını sonra yazdı, şuna atvet verdim. Где вы сейчас, Аке? Nerede azsın? Я в Стамбуле. İstanbul. А дети? Не, дети где? Дети в родине. Neçe vaatlar İstanbul'dasınız? Ha? Neçe vaattan ver İstanbul'dasınız? Neçe vaatlar maşkalanıp görüm. 4,5-5 seneye geliyor. Aşağı öyle yetik değil mi sana cevap yok bunun? Tamam yetik ama мы сами выбрали этот путь. Навязали, Аке. А siz boyun buldunuz. Кому навязал? Меня, например, никто не заставлял сюда приехать и работать. Оп, стоп, şurada dur Nuri. Dur. Как не навязали, Аке? Подождите. А siz ne için geldiniz unda beriye? Yeter gelendiriniz. Yeter etmez emez, все нормально, ama не знаю, iPhone 15, наверное, хочу. Или Prado Jeep хочу. Может, трехэтажный дом хочу, как все. Aha. Az. Kara dostu, men iPhone 15'i var ha. iPhone 15'i bir aylığımdan 2 de iPhone 15 alamam. Aha, o zaman siz ne şey yapıyorsunuz? Ben Avrupa'da yaşapıyorum. Ben Avrupa'da yaşapıyorum. Sen iPhone 15 almak için kaça işlemeli Sonay? Fark yok. Bir gün işle, bir ay işle, bir yıl işle. Ben naprimer getirdim. Fark var. Ömrün ötüp gide oturan var ha Vasyok. Ömrün ötüp gide oturan var ha. Vasyok öleşen Filos mazarına gömediler. Bilem sen? Yaşap yetişmedin. Sen yaşap yetişen yok. Beçelerinle oynap yetişen yok. Вот смотри, Аке. Umid Аке, bir sekund. Doğru. Bratan doğru aydosan yaşap yetişemiz yok. Beçelerimiz bilen hiç kaysımız ama oynayıp yetişemiz yok. Doğru. Ama кто навязал это? Нет, это разве жизнь? Как ты навязал, братан? Почему ты выехал? Почему ты вот не хочешь со своим? Значит, ты не хочешь со своими детьми жить. Я так должен понять, добро мы? Вот вы неправильно меня поняли, братан. Я тебе одну вещь хочу сказать. Выслушай, пожалуйста. Давай, слушай. Я не говорю, что хорошо живем или плохо живем. Вы говорите, навязали. Но мы все этот путь сами выбрали. У кого-то плохо, у кого-то лучше, у кого-то хорошо, у кого-то еще хуже. Но bizler hemmemizden bu yolumuzu özümüz seçtik. Hiç kimem navizat etmedi.
Hiç Если kim честно elinden... скажи, Bir если dakika, честно скажи, bir dakika, bir выбрал? dakika dinle bratan. Hiç Sen kaysın sayladın mı şu prezident, hazırki prezident sayladın, честно ayt toka. Konsulstva var, ses verdin mi şuna? Hazır prezident. Это не от меня и от тебя зависит. Это не от нас зависит. Yan ayttın, мы сами выбрали dedin. İndi ayttın, не от нас зависит dedin. İndi противоречияны кандай sen düşündüresen? Президент причем? Тебя президент отправил в Европу, иди karbatı. Yo, sen hükümeti seçsen, şu hükümet senin yaxşı yaşamağın için aladı eder. Doğru emezmi? Sen şu hükümeti seçmepsen. İndi aytsan bizler özümüz sayladık desen, şu riznimizi. Sen özün saylağın yok. Eğer hükümeti sen özün saylamağın bolsan, özü gelip oturan bolsa hükümetin senden soramayın. Son sen yeter yetmezçilikten Türkiye'ye kayıttın, doğru emez mi? Yeter yetmezçilikten emez bratan. Türkmenistan'da ben kellen işlim Türkmenistan'ın bilemsen Uglevodorod'a baylığını bilemsen dünyada 4. yerde neçi nasilene var? 5 milyona ya yetti ya yeten yok. Doğru emez mi? Sen şu zatlara kellen işlimdi vapşi. Gördün mü sen Bratok şu Uglevodorod'unu yine bir zatını gözün bilen gördün mü? Sen yol ötenden tapılan neme var ha? Gaz yatak. Tamam yanında para uzadı. Saman dekanı vapşi kurtma. Yol ötenden tapılan ölen bilemsen 15'te Türkmenistan eklesi oladı. Şemsin? Doğru. Ben Neyme deyip yüzleneceğim bilen bak adım neyme? Ahmet adım. Ahmet. Ben şu yol ötende işledim. Tamam ben bizzat demeyecek ben baylık hakkında, yine bizzat hakkında. Engineering var. Düştüm, ben şolarda işledim. Şu tayda hakikaten Miravoy standartta gaz çıkarıp oturuyorlar. Şu gazı kükürtten arasalap dünya eksport edip oturuyorlar ve gelen girdeci dine sonku 10 ayda dine Hatay'a satılan gazın pulu 9,5 milyar dolar. 7 milyon patok. Halıyadım demem. Dine 10 ayda intak biz kükürt, karbamid, polipropilyen, polietilenyal çiğmallar satıp oturuyoruz. Elektrik toğunu satıp oturuyoruz. Gazdan çıkarıp Gres elektrik stansiyanı söyleyen. Tamam. Bir girdeci gelip oturuyor Türkmenistan'a. Biz sana damcasına meral sen halka. Sen 4,5 mil maşkalanda sen şu ayalın nehilik bucuk kütüyenini bilen mi? Eğerini kütüyenini bilen mi? Ol belki aydıp bilen ok men aydayın. Onun adından sana. Ayalım yanımda işte adam ayrı oturma. Ayalım yanımda. Sen hani Türkmenistan'da deydin ayağın rozunu. Çağalarım Türkmenistan'da. Çağalarım şu kakasını ecesin görüsü geliyor onunla havarın olsun. Tamam, хорошо, неплохо живем, но мы сами выбрали этот путь. Кого президент или государство или власть отправил? Кого отправил? Sen ayda oturuyor. Şimdi şu vıybırı ütködöllü ya. Şimdi şu özümüz sayladık kavu. Sesini çıkarmadık, kondık. Şimdi sesini çıkaralım Kuçumudu, yolumudu başka uğrulun diye. Tamam dur indi, tamam ekte seni koyadlar. En abi 5'imiz yaxşı yaşımız, kalan 5-6 milyon halk yaman yaşıdı. O bola mı? Ne için ben onu farkı ne Andrei, bana kara farkı ne Andrei boldu neme, Petrov boldu neme. Esası ütketmeli, zadını bilen misin neme ütketmeli? Senin gepişinde emmez adında yaxşım. Fark yok, isim değişedi, ya lütso değişedi. Esası sistem ütkemeli. Sistem diyen zat var. Et ucudur koyacağı. O malades. Benim sistem var. Beni koyamıza. Yine 5-6 adam yaşlı tanıdık adam varım. Daşya'yı tanımadık. Bir boy adamı. Şun için biz diyef ki biz diyem dok. Biz prezident bolacak diyem dok. Ben meselem de hep geplo tutmam brat. Meselem, например, вот кого хочешь поставь. Seyret. Şunu sen, men şu efir dinlep oturanlar bilen bilelikte meclisi güçlendirelim. 140 tane adam güçlendirelim. Meclisler, deputat güçlendirelim. Premier minister meclisine onu prezident kasap versin. Şunu böyle 3-5 adam bu yaşayam ya da tutuş halk bu yaşayam. 140 adam niye ne demek biliyor musun? Bratok ben öz fikrim aydınla halk özünde var. Ahmet. Seyret şu 140 adam senin o levavın küncoğundan saylanıp geliyor. O halaştan, kerkiden, daşoğudun bolluklar etrafından, Marin Garovum etrafından saylanıp gelen adamlar mecliste otursa
şo taýynyň halkynyň adamlary şol deputaty yüzlenýär, olaryň mejliste yüzlenýär diýmek ýöneköy 5 adamyňky bolanok. 5 vilayatyň aladat edilýär şonda. Häzir biziň mejlisimiziň deputatlarynyň gürlerine meşdem zokdy. Eşitdiňmi hi şuneçenni Türkiýanyň deputatlary her gün gürleýär mejliste milletvekiller çykýarlar mikrofonlar. Eger sosial media, internet ulanýan bolsaň, bir gün CHP'nin deputatı gürlerini eşitlensindir, öňünden çıkanlar hökmany turakda. Şon ýala gedip biziň türkmen deputatlarynyň geplerini eşitdiňmi şunu eçenni. Eşitdiňmi biriniň çykyp mikrofon alyp şu halkymyz üçin şeýle etmeli, beýle etmeli, stolu ýumruklap geplerini gördüňmi? Tamam dost, karaýyndy. Tamam deputatı gepleýände ne farky bar? Şular bizlerden aç. Tamam bizler işlep öğretmiş. Şu ýadayında gelenler var, Türkmeçeler. Ömrü tünçe kirada yaşap öğren, öýü yok. Hudaýa şükür her kaýsyň öýüň bar. Her kaýsyň öýüňde 2 tadan maşin bar. Sen nime diýäňmi? Gyzdyryp oturan hassa, Hudaýa şükür edey. Mundan beter ölüm mi diýip gorkujak bolýarmy? Sen onu gowulaşdyrjak bolarsyň hassany. Ya gyzdyryp oturan hassa mundan beter ölüm mi? Ölüm gorkudyp gyzdyryp oturanlar ady bolýak bolýarmy? Yok, sen nime üçin Türkiýede? Kim Oňatla şort diýmelerle näme üçin? Mundan beter gyzdyryp ölüp gidýän amma häzir bol öläýme birden. Ondan gyzdyryp oturanma şükür etdiýetin gelýär sen şu. Doğru sen, doğru. O da indi Allah'ın elinde, acalımız gelse ölermiz hem. Dana мы в жопе, а тут только один выход. Все, başka выход yok. Allah'ın akarmy senin gelip Salam aleyküm. İşler o taýdan özüm günahkar, özüm. Doğru ayda tutsan Allah günahkar emez, özüm günahkar. Bir montursana, salam aleyküm. Salam. Olmasın. Yaxşı memnunuz. Yaxşı, Hudaýa şükür. Aleyküm salam. Sen hazır doğru gepleýän ama şoňa bir zat bar da şu ýanyň endi biz üýüşsek häzir emmemiz bärdäkir mesela. Diyelim bir Türkiýedäki türkmenläň adyna geplemäň. Yani 3-4 gün türkmen üýüşde ýanyňa. Edebiljek zadyň näme? Türkmenistan, Suriýa üýjek bolýarmy? Şu 3-4 müň adam ýeten okda maňa janyna. Näme wara? Yetti diyelim Suriýa üýjek bolýarmy? Näme Suriýa urmalay bir näme raket hawam Suriýa urmalay. Sen bir bar Kavasov geçecek bolýan, sen bärde agitasiýa edýän. Sana reklam Kavasov geçmeli bolýan. Näme Suriýa zabastov. Doğru aydotan. Suriýa hem Irak hem Litve hem одно и то же болду. Eski жизненni alıgör, hazırki жизненni alıgör. Haysının krovu? Näme gerek şol bize Siriýada geopolitika düşünýärsizler sizler. Geopolitika düşünýär. Siriýada näme boldy bilýäňizmi? Siriýada o hökümetde Alawitler oturan. Alawitler Ağlavası Siriýanyň halky bolsa sizin düşünjäňiz hazır. Sizin gurun beren zadyňyz sizin düşünjäňiz Türkmenistan. Muammar Kaddafi ne oldu? Ne oldu? Öz halkını öldürdüler. İlhan akıllı ağam senden bir soru olacak. Sen şu Türkmen Siriýadan tapawut. Nima hanan şu adaýdan no tezin çıkarman oturdun. Şunun için garşyly ömür körmedik. Siriýadan tapawut bir şu. Näme üçin onda Siriýadan tapawutly däl bolsa? Ýa aýtdyňa sen. Şunu jogap. Sorak berdiňa jogap ne diýim? 1500 Siriýalar bara. Türkmenistanyň syýasatyň gaýdyň 11,5 milliard dollar diýdiňmi? Bir zada diýdiň sen. Ýa özüň aýtdyň. 9,5 sen daşary işler ministrliginde işleýänmi ýa Soýda ministrliginde işleýänmi? Toşun bilemok. O zatlary bize bilemizok. Sen nerden bilýän şonu? Doğru Vay. Şoň ýazysyny açyk goýsana, bir açyklamany bize mokap. Şoň sana padeş gedin. Adras koýsaňlar. Hey, canlar, siz bara biraz internet işiniz o dälle täýägi. Käwat internet görýäňiz, onu da atawaýa sandıklar dinleýäňiz. Ýok, sen gören zadyňy bizem görýäs, sen eşden zadyň bizem eşidýäs. Telefondan ýa internetten düşünmeýän adamlar, düşünmeýän bolsak internet wapşy ýaýyna gelip sen bilen çekeleşmeli ýa-da ýok. Alişer bir zada diýýän sesin wapşy gedenok brat.
Gelen yok sesin Alişer. Sesin gelen yok. Terzden girip çıkayım. Ne gördün mü? Evet. Yine Stay'da Amerika ile Türkmenistan'ın Çin'e doğal gaz ihracatı 10,5 milyar dolar. Bu okudun mu ne? Yok o nereden çıkanı mesela şu Türkmenistan'ın web saytından çıkan mı ya? Türkiye'nin mi? Daşarıyordun. Nereden çıkan şu? Dur. Ay canlı o Türk'ün saytında var. Hocam bazı web saytından çıkan. Halaç hocam bazı çok ötlerin web saytından çıkan. Bolyam vaprosun var mı? Evet, yine diyen zaten İlhan. 21 olur 2023 yılda yazılan Türkmenistan 2022 yılında Çin'e 10 milyar 250 milyon ABD dolar tutarında doğal gaz ihracatı. O habermen görkesene şunu. O habermen görkesene şunu. %51 daha yüksek. Gidi oturuyor. O habermen görkesene Türkçe yazılan mı? Türkmençe yazılan mı? Ne mi yazılan mı? Gör öyle şunu. İnha gör. İnha. Türkçe yazılan mı? Ne Türkçe yazılı değil mi? Okuyan mı okursun? Türkmen. Yakın tutan için onu görünen ok. Türkçe yazılan için sen onu okuyup verme. Türkmenistan'ın özünün açıklamasını web saytından. Türkmenistan'ın Çin'e doğal gaz ihracatı. Ana. Düşündün ne? Dur Nuri. Смотри, ben sana Serdar Bürdüm başa gelende 11 ayın içinde 9 milyar 28 287 milyonluk gaz sattı. TRT Avaz bu tayda da var ha. Türkmenistan yılın ilk ayında Çin'in en fazla doğal gaz satın aldığı ülke oldu. Türkmenistan yılın ilk 2 ayında Çin'e 1,4 milyar dolarlık doğal gaz ihraç etti. 24 Mart 2020 yılı. Benim bazat görüşeceksiniz. Şuna ne emleyeceksin? Yalan Nuri. Ey dostum dursana. Dur sen bilen bir daha düşün şöyle. Näme biziň ýalňyşymyz gözlemene geldik. Men ha tap görkezdik, suud etdik hawa. Biziň ýalňyşy görkezeniň bilen ýa tapanyň bilen sen durmuşyň gowlaş ýa. Ne hiç bilýäňiz. Tamsy iş ýarar. Normal ýaşapýorsun sen. Türkiýede mesela Ýewropada mesela niýde bolsaňam. Sen nämeň normalny? Hana aýt nämeň normalny? Aýdan 4 gün yok orada. Ayda bir sefer Türkmenistan'a bak gelýär. Nura bu adam neyin adam bilýärmi? Pagonam yırttın mı? Ana şolaryň biri şulan bar ha. Zaman sen men zäresin şol däme özü. Yüzüň açsana ýaman men zäresin. Yine bir sefer gaýtalasana şu sözü. Ya men boynuzlu, men Çarjovski, men prosta İlhan erkek şu hükümetin arkası bilen imitlenýän gerek, şoň üçin gelip şolaryň arkasynda durýan gerek. Dur. Hökümetin bardygyna Türkmenistan'ın bardygyna Türkmenistan diye. Doğru söz doğru. Türkmenistan diye yazılanına men şükür edýän. Göbek kanun akan yeri şol. Bizler şükür edemiz. Tokumaňa kara bu hükmet. Sen ayda gel TikTok'ta Türkmenistan'ı yamanlaýanmyzmy? Alişer men sana balet seret Alişer men sana balet edýän brat. Pastiýan men sana seredýän videolaryňa balet etýän köp saatlyň dogry emma ýaýyna gelip bara sen aýsat diýeňok. Şu Nura anlamy? Selam arkadaşlar. Selam. Şimdi ben bir zat diyecek de bakın Türkmenistan normal diyor ya bu arkadaş. Yani benim oğlum gulluğa gitti. Nasıl haldeyken gitti? Yüreğinde 2 tane treşne vardı. Bir de kasıklarında grijası vardı. Yumurtasında da varikoz vardı. O halde bile askere götürdüler. Ya. Bu Türkmenistan normal hali mi? Şimdi ona ameliyat yaptırdım. 5 gününe 10 milyon manat pul төлedi. Yani eski para bilen. Ben düşünmeyeyim de çok geldim. Buraya gelenim çok eski para bilen. Şu anki parayı bilmiyorum. O yüzden yani 10 milyon tölen. Sadece yatan için. Orada koyka için. Ama ilaçları tabii ki biz kendi paramız ile aldık. Yapılan iğnelerin pulunu verip. Bu doktor özünden bir tane vurmadı. Dine sadece onu orada yatan için 10 milyon pul töler çıktı.
Yo o doktorlar medasmy oturdu. Nädip geçipdir olur ýaly ýüregine paroksertsa nemesi bar bolsa. Ben onu var ya her sefer alı gidecek vakti armiya alı gidecek vakti para talep ediyordular. Ben ona berip durdum. Hakiki özüm verdim. $300 her 6 aydan verip durdum. Öyle sakladım. Bir gün de onun dikasını yırtıptırlar. Hastalığı var adakı delanı yırtıptılar. Bir yere kol çekmeli sroçun deyip aldılar çağımı alı gidediler dağını. Çocuğa hem kava koyup armiya alı gittiler. Elindeki hastalığı vardaki kağızlarından yırtıp zınıp alı gittiler beçeni nime armiya. Adın familiyasını aydıp bilecek mi? Adın familiyasını aydıp bilecek mi? Şimdi bak ben içimden korkmayayım ben ama aileme bir ziyan gelmesini de istemiyorum. Ama ben gözüm bile görüp kendi hayatımda ailemde bu olan zat Türkmenistan normal diyor ya onun için ayda oturmam ben yani. Leyla apa 1 sekund karan şurada şu zat var da. Gözün çağın gelir çekkere şu an gullukta mı şu Leyla? Gulluktan bakın ikinci çağası gelinim doğurdu ikinci çağası oldu. Ben onu gulluktan alı geldim. Asfabacı ettiler yani 6 ay kala. İkinci çağası olan son. Gelip 3 ay mı 4 ay olmadan ben ona ameliyat yaptırdım. Bir de ameliyat öyle kötü halde geldi ki oğlum. Bir de diyormuş ki vayen biletini gör kes. Sen armiyadan kaçmak için ameliyat yaptırıpsan. Kaç kere yoğun bakına gitti, şeye gittin hemen. Doktor geldi, yaman oldu, ayakları çekip keseler. Ameliyat yağdayına gelince çağın pakı çıdadı. Şu anda vaktiye ben dine derman bilen sakladım. Dine balnistada yatırıp sakladım beçeni. Kulluk olmam, kulluk etmedi. Yani aydadı ki, nene dedi ben avtomat tutup gören adam değil diyedi. Nasıl çağımızın nemesi, günesi yankı gelip Türkmenistan normalde diye oturan adamlar tutsun şolar var ya. Yankı sizin oğlunuzun güneşi oradan çıksın var ya. Yankı karanlığa ya Türkmenistan'da senin dur tamam da senin bir şikayetin dinlene mi? Şunu bir aydınlar bana. Yani. Eğer dinlene dram bolsa bizler böyle kaç senedir 6 sene ben buradayım. Ben çağlarım bile normal internette görüntülü gepleşi bilmem. Ben 3. klasta bırakıp geldim. Oğlum 9. klas şu anda. Ya. Apa. Yine normal diyemiyor Türkmenistan normal. Tamam. Oruç yok, sövüş yok, şey yok ona. Gepim yok da işte. Ama oruç yok deyip de her şeye göz yummak olmaz ki. Adam bir gezek dünyaya geledi hayatını böyle gördük her şeyi gördük. Niye biz hakkımızı talep etmiyoruz? Yok, niye herkes gözünü yumuyor? Apa siz beçenizi susarak kurban edopslar. Yani şunu yadınızdan çıkarmanlar. Sizler özünüzden... Elimden ne geliyor oturan ki? Kara beçemi var ha. Ben aydayında şimdi bak birinci $300 istediler. Beçe kavaklı duran. $300 istedi. Verdim $300. Çıkar mı dedim çıkardı dedi. 600 istediler. 600'e verdim. Yine çıkmadı. Köy veremiz dediler 600. 2000'e çıktılar. 2000'e verdim. 2000'e verdim ama çıkarmadılar. Şondayım çıkarmadılar alı ittiler. Ben beçem için var 5 milyon verecektim. Yeter ki çıksın da. Çıkmadı ama. Benim beçem var zor yağdayda kulluk edi geldi. Susarak siz kurban edopsuz. Binlerce adam. Ama ne miydi bilemem ki? Ne miydi bilemem? Çıkın aydın. TikTok'unuzda aydın. Serdar Gurbanqulu verdi prezident mehriban disler mi? Ya arkadağı disler mi? Şunaka zat bol oturan palanca kasta. Ene şunaka vzatka soru tutlar. Şuların çaresini yok. Ne için hükümet yok mu? Oğlum askerden geldi. İkinci çocuğu olunca askerden 6 ay önce koyu verdiler. Dilber. Oğlum geldi armiyadan. Ben eşidim. Elinizde yüreği parol. Bir de ameliyat yaptıracakken oğlum zor yağdayda geldi hastaneye. Vayenli biletini al gel deyip koyuveren. Yani vayenli biletini görmesek etmemiz diyemiş. Ölsem ölüver orada.
Ama vay ne biletin o sen armiyadan kalmak için kendin ameliyat yaptıracak olatıpsan diyen. Allah'ım. Normal mi şu Türkmenistan'ın normal mi şu? Aydın şu zadı. Doktor diyen zat var ha. Kasam içediler var ha doktor. Neyle yağdaydı o sen bara önüne patsiyent gelse şunu nemetmeli. Liçil etmeli. Kasam içediler var. Leyla. Hiç kim arzımızı dinlemedi. Dinlemedi. Hiç yere hiç tak edilmedik. Bilmedik yani pulu aldılar. İş yapıvermemiz deyip yine pulumuzu izna verdiler. Verdi de yani yarımını verdiler. Hemmesini de alıbilmedik. Başım gözüm sadakası dedim ya. Başım gözüm sadakası dedim. Türkmenin edibilerin o işi ya. Başım gözü sadakası $3.000, tamam $2.000. Ben böyle ortada kaç tane adam var orada. Ben hangi birini tutayım? Medya var, medya. 21. asırda yaşopslar, medya var. Yüzleningler, arkadağım denler, toku yüzleningler şuna. Şolar etsin. Problemalı kan, gatkan, seret, şol imanna var ha, şo sen imanna özüňe degen problemaňy efire çykyp gürläbilýän, taňa käbir men öňümden gawat gelýär, şol ýaly videolar. Yani problemasyny ana arada bir çekipdir, arda barny ýazypdyrmy, aly bilmändirmi, prezident arda ýazypdyrmy, şonu çykaryndy görkedim. O ardalar prezidenti Baranowam diýär aha. Baranowam diýär. Prezidentin habarım yok diye o yazılan ardadan. Şoň üçin videoň esasından çıkarıp görkezýän oly köp adam görüp like basyp birazjyk şonu gollap berseler, senin şonun rekomendasiýa düşýärdi. Oğlum dedi ki ne diyedi? Orada askerde diyedi kanser hastası bilen baran oğlanlar var diyedi. Gözü -10 görediren oğlanlar men bilen kulluk etti diyedi. Şu derecedeki çağanı askere götürmüşler ya. Ya, çünkü para horluk ba, pulunu vermesen akit yerler olur, bildirip durun. Esker yeten yok. Pulun bilenem kaldı bilmedim, pulun bilenem. Ben 10 yıldan vapşi esker yetmeyese adamlar doğanıyor. Ayağlar doğanıyor onki yalı. Indi vapşi yetmeye. Nerede doğacak, nerede doğalı ya, nerede doğalı? Geçim var mı doğalı? Yine. İstediğini veremiyorsun, nasıl yapacaksın? Mesela gelinime ülkeden kot doğdum ya, oğul yerinde oğlu olsun, kız yerinde bir tane kızı olsun, boldu. Ne mi deyin? Çünkü çağanın istediğini veremiyorsun ki. Ben hep bütün ömrüm ötünce Türk'te sürünüp aileme mi bakayım? 50 yaşın altındayım. Alo. Alo. Aydın. Salam. Salam. Tamam 100 liraya. Hoş geldin. Kovmuşsunuz. İşten kovmaman. Biraz dinler misiniz? Dinler. Şu gelmece doğru aytca Türkmenistan'da hiç arzını şikayetini dinleyen yok. Mesela bana yan yakında şu oktyabr ayının içinde bir oğlan men tanıyan oğlanım Türkmenistan'dan daşar yolda geçmek için dokument düzeltti. Bilen mi? Onun pasoystva baranda dokumentsa tavşırıldı. Berden anadan şu okunu pul tölendi, zat edildi, pırglaşayın. Hemme zat uğradıldı. Ona 5 tane oğlan izine gaytya diye. 5 tane oğlan. Onun bir oğlun içindaytya diye men 5. gezek gelip dokument tavşırıp 5. gezek izime gaydırsın. 5 saparam men qarz alıp geldim dip diye şey diye. Onu da $180 nem üçün alyalar pırglaşayın nem üçün viz üçün. Şonun diye $80'ını izine qaytarıp berýär, $100'ını beren okdy. Şo nem üçün saklanýar şonça pul? Şo gözüňe getirip $180'dan 5 oğlandan alsalar $80'ını gaýdyp berse, oturan ýerinde $500 nira kimin haýry sahawatyna gitdi. Siz özüňiz gözüňize getirip görüň şu wagt ol oğlan aýtdylar Türkmenistan gülýäli, balýaly, bala kyp duran bolsa şol oğlanlar ýaşajak oğlanlar daşar ýurda gaýtjak bolup şeýde burunmada bir ýerlerden qarz alyp Serdar bak erkekliğini etmeli kulluk borcu erkeğin diyor. Tamam da erkekliğini etmeli. Benim oğlum sağlam bolsa etsin.
Yani bu halde alıitmesin. İyileştirsin de hastaneye yatırsın da hospitale yatırıp ameliyatını yaptırsın da iyileştikten sonra götürsün de ben ona bir şey demeyeceğim. Zaten vatan kulu onu yapsın. Ama bu halde alıitmesi doğru değil. Gulluk borcu, serenin gulluk borcu diyen panyaçanı men düşündürecek eğer vaktiniz olsa dinle. Gulluk borcu mu? Gulluk borcu diyen ya avtomatik görmedik miydi gulluk borcu musun? Yok dinleyen alternatifi var, dünya var. Dünyada 185 devletten gowrak yurt var. Gulluk borcu diyen şu bizlere komünizm dövrünü Orslardan kalan zat şu 2 yıllık mecburi 18 yaşda olan. O dünyanın var 70'ten gowrak prosenti onyalı gulluk borcu denilen zat yok. Profesyonel armiya denilen zat var. Kim eğer pul kazanacak olsa profesyonel armiyada belli bir uçepke geçerden aylık töleniyor saldatlara. Yine Gallanca Germanya'da güneme eskerlere aylık töleniyor. İşliye olar zahmet halk için işliye dane kazanıyor saldatları. Dine yankı eserden çıkan devletlerin köpüsünde gulluk borcu denilen bir idaraski panyatya var o komünistlerden kalan. Doğru değil mi? Onun Türkmenistan'da işlenen yok diyor. Türkmenistan'da işlenen yok mu? Yok, apa söyle gulluk borcu bolyan bolsa onu serkette o wan serketinde ölün şu çağalar var ha enataların çağaları şu tayda ölünleri öýüne getirip hiç kime aýtmaň derrow çağalarynda görkezmen gömmellerläni watan üçin görüşdiler watan üçin şehit boldular diýip görkezmeli. Enatalarına aýryk tölemeli, kompensasiýa tölemeli. O enatara çağasyn watan üçin öldür ya, onun ne şehit medalyny berýärler, ne onu gaýtamy bolgusuz näme gaýrat medal diýip bolgusuz medallar paýlap berler, iş etmedi adamlara. Jany bilen serket gorujyk ölünlere bolyn medallar berlen ok bolar, telewizionda görkezden ok. Onu olasy gulluk bolýan bolsa. Onu meden oklar. Min wara Türkmenistan çäginde wara Türkmenistan çäginde wara çağalaňyz başarsaňyz gullugy iyi bermäň diýjek o. O taýda ne iýmit bar normalny, ne saglygyna seredip bilýän o. Ne normalny tek seredýär. Tagdynja çağalaňyz invalid edip çykarýar. Hakyky men bölden oğlumun gittiğini sonuna verip durdum. Hakyky bu dürüst ümitlenmedi bile. Göstünler ya. Gullukdan gelende ýinleýän ýetýäne golup gelýär çağalar. Ýinleýän ýetýäne golup gelýär. 60 kilo bilen gidip 48 kilo bilen kaydı geldi oğlum. Ya çağan ölýäram bolyn hiç kim aýtmaň, hiç kim kesme çykarmaň diýen salafan paketin içinde jaýlaýarlar, onu çağasyn enatasyna da görkezme. Bu bol ya bu birin çağasyn. İkinci yılda marda garnağır kol öldüler o bir giden saldat. O atışıgan değil, adam değil o. Garnağır infeksiya geldi däne hemme saldatlar içi ağrı oldu. İçinden kan geçip başladı. İçinden kan geçti däne bir giden adam öldü o vara. Hiç kili ursam gerek değil o öldü. Aýtmadan aý o iyi çekeser urkatan haýpy kontrol urkatan haýpy. Yankı gelneçi sen so aeroportdan geçirmediler diýen ha näme hemme dokument bu bolsa näme geçiren soraýmyn. Näme diýär? Aeroportda gelen dokumenti dudra priglашение ty studentski ty pasport näme üçin geçiren oklar? Aeroportda çelli gelmedi olar. Şo posýetwa wiz üçin dokument tapşyrýar ha? Viza bermeýär. Şunu tapşyrýar, onun viza bermeýärde izni nimetýär. Näme sebäp näme diýe? Hiç hil sebäp düşündürüş ýok, şonu düşündirjek bolýan men. Hiç kim hiç gurlan ýok. Prosto bolmady torda izine gaýtjalar dokumentini. Şondan ýeketek çykalga bar. Şondan ýeketek çykalga bar, çykalgan men sizaýdaýyn. Men tejribelerim bilen şaýat men şu zatlara. Ýeketek çykalga bar. Daşarutdaky iň ýakyn hostary ejesi we bolsa ejesi, doganlarnaşy we bolsa doganlarnaşy video çeksinlänim ady familiýasy bilen şol ogluny göýbermedi inha şolar ýalak viza talep etdik. Hemme kanuna laýyklykda edildi. Çağırışlaram inha planatlarym inha diýip dokumentler bilen görkezýän şeýdi palka. Inha tanaň öz watanymyz hökümetimiň şunu kim edýän bolsa şunu görüň, şuňa da çäre görüň ýa-da men dowam etjek diýip şunu goýýan al ýa. Bolmasa da wara gorksoň
Ha o senem korkýan oturuberýän o aňardakan kösenmäge dowam ediberýär. Apa şu zıttı edersiz. Bizler apa bir minut. Bizler hem padirjat edemiz. Bizler hem ine şu zadı bütün halka yetiremiz. Hemme eşit dedi. Ine şu da siz sizin oğlunuzu o zada aladılar. Düşünesiz mi? Ova nimalı? Nu главный страница aladılardan görü başladılar diyorlanı. Şuna kadar yürüdü. Çünkü gün любой zat eşittirecek bolsan medya. Medyanın ulanın. İleyen kurban edin oğlunuzu. İleyen medyaya çıkın. Bizler aydamız yok söylüyorlar. Ya bir zat yok. Siz обратиться edin. Через medya. Ana şuna kadar şunu yaptan çıkarma. Türkmenistan her wagt yani köp yurtlar şeýle. Garanky jaýda şarkı çalmany gowurýandyr. Garanky jaýda şarkı çalmak diýmek aňardakiniň urulundan ya da hakyny ýylyndan hiç kimiň habary ýok diýmek garanky jaý diýmek. Hiç kimiň habary ýok bolsa ýaman gowy şarkı çalýar biziň hökümetimiz. Ýadyňyzdan çykarmaň şunu. Eger şonu ýalda düşseňiz şol zulmy ýetirýän hemme kişi paýlaşýan şu mesele ya eýlek çödülýär ya beýlek çödülýär, ýöne çödülýär. Sen sesini çıkarmasan hedil edip şarkı çalýar aňarky tarap. Men size aýdaýyn. Ha, içinde azıcık çok çağın olan sevgi bağı bolsa oň üçin hem edersiň ha. Edersiň ha. Yok Serap Nuri. Eşitýärmi? Alo. Hiç kim hakkı yok o persel vermene. Okumana gitmenedi. Gedilence gitmenedi. Hiç kimin. Şolar wara ýürek güle şonça adamy izine gaýtyryp şonça $100 alyp galyp bilýär, açaçan bolen. Значит, arkasında durýan bada da arkayn hereket etdiýärler. Yok, susyan köp. Susyan köp. Sen dümýanyň jolary. Aýdaýyn sana. Çok güýçleri. Telefon alya. Ine migrasyada meniň $100 pulumy alyp galdylar. Hökmet sen nire seretýän? Owa ilije biziň prokuratura şu organ işler nire seretýäňiz? Palança men palança akoşkada palança meniň $100 pulum bermedi. Näme üçin bermedi sebäbini düşüntürmedi diýip prosta aýtsa. Alişer Nura bir zat aýdyn. Seret konsulluk hyzmaty diýilen bir zat var. O misal üçin Amerika viza dowrulajak bolsaňam eger konsulluk hyzmatyny berýän soň şu ýerde ýazylýar. Eger de случайно отказ gelse vizana diye konsulluk hyzmatyna beren pullaryň köýýändir diye soň gol çekýäňdäni berýär. Belki şonu aýda oturandyr. Belki şonu aýda oturandyr. Düşündiren oga ol çaga okuw el otyr priglашениýesi ba. Karaňlar dokument zat dimemeň diňleňle islendik döwlet islen adamına viza atkaz etmene hakkı var. İslendik devlet misal için Fransa diyeli Alişer viza tapşırdı. Hemme dokumenti doğru, priglашениýasam doğru. Ýöne Fransa'nın yankı konsulluğu karar kabul etti. Men şu Alişer'i yurduma girkizecek del deyip atkaz bermene hakkı var tak alanda. Hemme yurtta da edilýär oňa. Amerika bir giden adam viza tapşyrýardan konsulluk hyzmatyny töleýärden atkaz alýar zat etýär. Soň şoýan pulu ýa gitýär şo pul. Belki şo eger Türkmen hökümeti alýan bolsa, bermeýän bolsa onda dogry. Onda menem garşy şoňa. Umit barada diýin, düýne çenni vizasyz döwlet Turkiýa, Sreýsio bu gelnejaň aýdýanam Turkiýa üçin tapşyran bolmaly. Şonuň üçin protestowat etmeli. Bizden hem için girkezdim deyip şoňa garşy çykmaly da. Bolýar. Seret atkazy Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri berýär. Çünkü ta olur ösen döwlet, olur her gelen alyp oturasy gelen ok, olur düşnükli, olonky düşnükli. Ýöne bunyň tapşyrýan döwleti bir Turkiýa döwleti. Turkiýa döwleti, Turkiýa halky şu taýlarda işlemegine gelip sergezan bolup görýär Ýewropada özüň bilýän ha. Ol ýaly bir gelmesin diýer ýazat ýok çünkü ta gelen ol okuw birden pul töleýär. Şu Turkiýa tagam men okuwçy gelýän bolsa men nidi gapym açyk diýmedim erde onu özüdi. Okuwçy gelýän näme üçin atkaz bersin ay olar ýyllyk $1,500 pul töleýär girdeji bolup dura. Turistlere bermän bilýär. Hawa turist diýil ýani bermän bilýär. Biram okuwçylary Amerika, Ýewropa ýaly döwletler beren ok çünkü olar
Bilýär uje bärik işlemene gelip otur bolar diýe. Bilýär bolar, galýa bolar, soň giden ok diýe. Amerika, Ýewropa tagam 7 milyon ok beýleki döwletler. Ýöne Turkiýa ýa-da Rossiýa gidende oň aňsadan atkaz beren ok bolar. Näme üçin bersin aýolar? Tagam olar okuwçy dik gelip pul töleseler kem däl olar. Aýo Ýewropa, Amerikanyň onyar pul mätäçligi ýok olar ýaly. Düşdüň? Şoň üçin şu wagt işlemene gelenler oturum beren oklar, zat beren oklar, şu işlemesin diýe pul dollar çykarýar bolar daşyna diýe. Okumana gelen adam 1000-2000 dollar okuw pul töleýär ýyllyk. Hawa. Onda Türkiýanyň konsulymy, konsulstwasy bilen Türkmen hökümetiniň belli bir edarasy bile işleşýändir. Bar şeýtseň atkaz edersiň, pul zat etýän, soň pul gazanarys diýip. Bilemo. Ýöne konsul atkaz etýän bolsa Türk hökümetinden talap etmeli bolýar. Biz Türkmen hökümetiniň nemesine aýdaly häzir? Kemçiliklerini. Hawa. O Türkiýanyň son gelir. Esasen araýny şol viza şo taýdan Türkmenistandan meselem Aşgabatdan şo Türkmenistandan viza almak üçin durýar bolan şo nerden gaýtýar izine? Viza berilmeýär. Şo Türk hökümeti şo. Türk hökümeti viza berýär. Türklüň ilçhanasy bar-a. Predstaviteli şo Türk hökümetiniň predstaviteli şolar. Resmi adamlary Türk hökümeti şo. Onda näme diýmişler ora şo taýda? Türkmen hökümetine batkul çelsedeler häzir şu wagt. Diýemşin şu taýda türkler işlädi bolan beýle däldi, türkmenler geçen soň şuňana boldy diýýärmişler şu taýda. Şeýle diýilýärmiş. Yok, siz düşüneniz yoklar. Karaňlar. Nime eden bolsa diňe bizeriňiz ýanymyza, halkyňyz ýanyna. Prosto adamlar bir ülke bilen bir ülke biz viza rejime girmek için yıllar gidedi. Dagavora gelmek için. Bizlerinki bir sekundda çıktı. Biz viza rejimden. O bir. İkinciden karanlar geldi yine önü 13 sanızada gol çeki gitti. İçinde Türkiye'deki Türkmenlerin haline imigrasyonunu ili bir yenilik getiredron hiçbir zada dogovora kol çekmedi, даже обсуждать etmediler, понимаете? И bu опять-таки же oturan то, что сляр, да, вот это как бы с мусором, у нас нету, понимаете? Как бы şurada 1 milyon Türkmen halkı yok tek. Şoň üçin vatandaşlar просто bilinmen. Уже nime bolmalı Türkmen halkına Turkiyadaki, чтобы adamlar düşünmeye başlasın. Понимаете? Вот nime üçin bizler simyamızı kurban edemiz? Nime üçin bizler bu azap beçelen görübilmesen. Oturup o hatınlar gelenler oturup yastıkta yığılıydılar. Nime üçin yığılıpsan? Kim seni koy verdi? Senin yağdayın. Türkmenistan'da bakı bilmediğin için sen şuraya geldin. Понимаете? И этот фактор есть. Понимаете? Nime üçün adamlar minlep kaçak bolotuplar. 10 minlep adamlar kaç. Nime üçün? Da потому что bara bilen yoklar. Alşer, senin ayda oturan zatlarını bilemiz Alşer. Şunça efir başladı var. Neçə saattan beri efir gidi oturan var. Bir yazak şu sözü eşidem yok. Şunun için ben açacak şu sözü. Revolüsiya. Yine bir yazak revolüsiya. Sen hazır Mazgov demek mümkün. Başka zat demek mümkün. No, men буквальном смысле, прямом смысле революция aydım. Şu revolüsiya, massovый revolüsiya bolmasa $9.2 milyar gaz berýär Hatay'a Türkmenistan. Pulsuz däl o biz $9.2 milyar seret $1000 däl. Seret $9.2 milyar var ýa. $1000 däl. $100,000 däl. $500,000 däl. $1 milyon bolýar. $999,000 soň $1 milyon bolýar. $1 milyon däl, $50 milyon däl, $100 milyon däl. $500 milyon däl, $999 milyon däl, $1 milyar geldik ýaňy.
Bu 9,2 milyar dolar vatandaşlar tek o sifir görüm doğum köpüğümüz. Dine yekece doğal gazın eksportundan gelen girdeci. Ve şunu bizim halkımızda reva görmeyen baş tutanımız ve başımızda otuyorlar. Nira soğuyalar, kime tölöv ediyorlar, neyem ediyorlar, ay hava juda soğur da tapmasalar, arkada şehir vuruyorlar, ahal siti vuruyorlar. Yönü bir de gelen o. Bir de şu gelmeli. Bir de işli oturan olsan sosyal kömeklik gelmeli şu. Pensiyonerlerin normal pensiyası olmalı. Çağalar belli bir yaşa çenli sosyal kömekte oturmalı. İnvalidler var. İnvalidlere kömek etmeli. Her hoculuğu hükmani suratda minimal aylık olan 6 milyon mu 7 milyon mu şol girip durmalı. Şonu yerinin dolandırış edarları var. Oğa sovetleri. Don problemyalar şolar bilmeli. Hayt hocalukda pul giriya pul girenok. Şolara uğraya şolar angarik raport vermeli. Şolara Avrupa şol. Sosyal devlet. Senin hocaluğunu biz hesapladık gördük. Hiç kim işlerini okun deyip işsizlik aylığını töleyeyin olmanına. Bizde şolam yok vatandaşlar. Şonun için şonu eden dedi şu 9,2 milyar doların yeni epesli böyle gal otur. Onun nasar salgıtlar çöpten otur. Bir giden salgıtlar var bizde. Onun nasar başka bir giden eksport eden kanalımız var. Dokma önümleri var. Mata deydi, marlık deydi. Eğneşik palatensa, çiğmal, nevt gazdan önyen bir giden çiğmallar yatır. Ve min aydan size minimum 40 milyar dolar Türkmenistan'a gelen pul, yıllık gelen pul minimum 40 milyar dolar vatandaşlar mevcut aydan. Yani bu da 4 milyon resmiyette aydan oklar. Bize şunça pul geldi, şunça manadı biz harçladık deyip manatta görkodiyalar. Dolarlarda gelen nemeler menalini gözlep tapıylamak. Yani halka seyredip biliyor. Şu bolman için halk özüne otur öğünü bir köpük pul giren ok. Men Türkiye gideyim işleyin. Ne diye ondan? Bize diyorlar ha, yankı baranları diyecek şu taydan oturupla, yankı baranlar var, bir kısanak gelen baranlar, koyunlar. Adı neyme da yankı 2 tane koyun geldi. Sizi kim zorladı spike diyen. Şu baranlar terden goğucu dinlen, benim yana aytacaklardım. Siz önünüzde oturkanız, sizin hocalığınızda pul girmeyen için Türkiye geldiniz. Sen oturdun, 1 ay oturdun, 3 ay oturdun, 5 ay oturdun, sen hocalığını, sizin hocalığınızda hiç şeylik pul giren oken deyip kapın çalıp bir gelip açmışsız, dokmuşsuz deyip kapınız kakan bolman için siz Türkiye işlemeyene kayıttınız. Bir giden pul çıkarıp. Sizi mecbur eden şol hükümet. Men şu hükümetin başında oturayın. Şu Türkmenistan'dan ödüm kapıyla açık koyacak. Şu kim nira etse gidibiliyor. Yolam açık munca. Hatta Türkiye'de bez vizet diyecek. Gidin diyemizde de gitmeyeniz siz. Barın gidin o jotaylarda işleyen diyemizde de gitmedi halledip. Bol yaşa halkı. Yo deyip men ödü vurdum o gelecek ki tay bileme. Yo deyip bol yaşa onu. Şonu şu hükümetin eline vazmojunuz. Yönü eden ok. Onun sebebi yeketek sebebi var. Çünkü halkı burnunu asfaltta sürüyorsan siyasata vakti olmaya, bu dağıtlar dinlemeyene vakti olmaya, VPN açıp TikTok dinleyip, bu dağıtlar dinleyip göz açılmaya, şeysen bulur birazcık şol önkü durmuşuna devam ederler. Menem has olarak vizifede oturun diyen düşünce var. Düşündünüz mü? Demek vatan dönü kim? Vatan haini kim? Bizim prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov filan atası Gurbanguly Berdimuhamedov vatan dönü, halk düşmanları. Çünkü özbekvitler için halkı köfeyeler. Düşündünüz mü ne? Bir de vatan dönü değil yani kıyavname. Çünkü biz de orada radyasta şondan diyeler. Biz vatan dönü bolup bilmeyiz çünkü biz vizifeli değil. Men vizifen başında oturup halkı kösesem, halkın bekvidini iş etmesem, men dine şonda vatan dönü bolup bilyen. Vatan dönü vizifeli bolup bilyen. Indi karangla, для сравнения, что 9 milyar näme demek? 5 milyar 200'e, всего лишь 5 milyar 200'e Berdimuhamedovlar arkadaşların bir planını saldılar. Bir planını. Bilesizler mi? O Türkiye'deki Türkmenistan halkı
şu gün şu pulları aklamağa kömeğe de oturan. Kakim sposobun bilesizler mi vatandaşlar? Sizler öyünüze pul koyveresizler. Ava tam Narcan apa, ava ile aşırağa pul beresizler. O hem Türkmenistan'da onun eline beredi. Вот эти деньги, ene şu pullar, ene şongal aklanıp çıkadı. Живой pullar çıkadı, понимаете? Живые деньги. Şonun için vatandaşlar, вот цените то, что есть те люди, которые вот активистler var da sizlere yine şu zaten aydadı, taza haberleri paylaşadı, kritikovat ededi, понимаете? И şu buluturan problemaları dile getirediler. İsler bilen paylaşıp aydadılar şu zatları. Sizlerden prosto-naprosto like basmak. Bu sizlerin aydı bilmedik zadınızı bizer aydan son prosto sizlerden like, подписка, это просто, bilesizler, поддержка. Хотя бы с этого начните. И son уже дальше по наклонlu gideveredi. Eğer de sizler onu etmesengizler, inanınlar bana, da şunu açacak adamlar yok. Şu zada edecek adamlar yok. Hiç kim pul tölemedi. Ben 10 saat gidip Şpaklovka stroykada işlemen gelemen ile şuna açsalar patsalar yanına giren olmasını Alişer, Nurağa Dilber Abalakova özümü den bilemok yani Dilber Abalakova gelden Alişer tat deydi. Öz hocaluğunu düzelt zat deydi. Azna yine millet parazlık edi otera yine. Davay şu Şarjı meselesine ne medel de tat deyilen zat neymiş o var ama çağa baktım şu zat çıktı var ya neyemedin ne bileyim o köp sayt ya Türkmen'in asıl tayfası diye eyle böyle men manısın toşunu bileyim o şu tat diyenin. Tatar diyen bir millet var onu bileyen. Tat diyen ne mi Alişer? Ya tat olmak ayıp mı? Yok, evet. Ne mi? Söz mü ol ya? Karanlıkta diyenin ne mi o? Umit. İnha Kurwan ol berdim Muhammed ngam tohumuna çürükler tohumu değil ya. Yani çürük bolon için aydılan ol. Tohumun adı şol çürükler tohumu. Bilmeyen koymanlarlar yonu. Onun adı gavak geldi dur çürük bolon son çürük takıptırlar yonu. Yani bar go deyip ödünü görkö diyen olsun nanni şol. Misal için. Gatı go tohum deyip koydular başa geçtiler. Bir de ara go zat görmedik şolar gelip. Ya da ministerleri, birgiden hakimleri yedi arkasına seyredip sut bolon mu değil mi, eyle mi, beyle mi deyip saylap seçip aldılar. Bir daha kovdurmuş göremiz o. Onu kovdik getirenden gidin şolon kim bile tek edir şolar, yomuttur kimsi çokoydur. Getirdiniz başa getirdiniz. Bir daha olurdan kovdat göremiz o. Yani hani yedi arkasını barla valdınız ha. Hani ol bir doğun garnaşı komitetde işleyen olsa, şoň doğun garnaşı Amerika okuýçak olsa, şonu iýertmän alyp galyp, şeýdip 7 komuň kösek iş aldyňyz da. Hani bizara prokurorlaryň basylandan gördük, ministerleriň parholukda tutulup basylandan gördük. Ýa-ni ýakynda Namar welaýaty häkimi di, şeýden bolup taşçak sarap beren bir göt berendi. Bassyňyz ha. Gördük saýlap seçip getirdiňiz da şonu. Bir wagt näçe wagt orun basardy, soňa häkim etdiňiz, soňa bassyňyz. Ya ýene şonu ýaly bir giden adamyň bassyňyz, ýa-ni ýakynda. Hani gowdulay olar, saýlap seçip 3 arkasyna seredip, sut bolmadyk diýip iş aldyňyz. Olaram hormatly arkadaşymyz, şuň siz bize ýene bir gowy diýip ananyňyz, biz giýjämiz gün näde edip aýaman işler hormatly arkadaşymyz. Siziň anamyň diýýärdi, jok bolar siwem söz berdiler. Näme boldy soňy? Ya ol millet yervetip zat yok. Niyazov döwründe kadrlary saýlayan başyny millet parada otýur birinjiden. Öz ahallysyny saýlap ahallylar getirip otýur, ol hakykat. Welaýatdan köpsiniň başlyklary ahaly welaýatyndan getirilýär. Polisiýaň başlygy, kadiýetiň ýöme başlygy, häkim hemmesi ahallan saýlanýar. Duraga getirenlerden soňundan basyp otýur. Poýzda prowadnikleriň hemmesi Göktepeler. Yani poýz var ya poýz, Mara gatnasyn, Daşowza gatnasyn, tapawdy ýok, nire gatnasa gatnasyn, hemme prowadnikleri Göktepeli.
Evet, Nuri, Umideke bir zat var. Yaxşı Niye? o tat diydi, çokoy diydi, teke diydi. Menin ha Yok. lişni öz tekemiz boldu da menim teke boldu da misal üçün. Ha o ne şartlık şekif teke misal üçün. Götüm süpürünen kağıdım çada görem, o kağıdım madara şu salfetka, şolum gımmatlı şondan şolum gımmatlı. Ya da yine ol ban ha bir giden özü aktivist ran bolup görünür. Hökümetiň kün götürüp uly iş edýändir noýdan ok özlerini. Şu tuvalet süpüren kağıdım çada görem okşalar. Boluversin, niring taypasy, niring tiresi. Birinci oçur ene şu zady eden ayrımcılığı Niyazov. Bizlerin baydalımızda var ayrımcılık. 5 sanlı göl koyda lesem ene o inkette yanlış. Yomutlar, o tekeler, neçte tire taypa var. Türkmenistan'da neçte tire taypa var. Asıllı Türkmenistan toprağının neçte tire taypası var. Köp. Evet, Baydak, bor baydağı nemetmeli. Baydak krasiv nemesi yok. Gep baydakta der Alşer gep baydakta der. Misal için Kanada'nın baydağını bilyen mi? Ava. Yaprak var gerek şehirde. Yaprak. Kanada'nın baydağında dine yaprak var ha. Yaprak. Oğlum şu tradisyon ağacın dünyada ikinci yerde teritoriyası oyunca. Bilem ne elöser yurt. Yaprak koyuptur şu. O gep baydakta değil. Nemeni koysa koysun baydağa var ha. Yine Andromeda galaktikasını koysun şu yere. O halkına seyretsen. Şöyle var ha. Baydağa beş ortasını koysun baydağa. Beş koyun ya 5 tane yıllık koyunun bilen 5 vilayeti seyrettin olan okuyor. Allah. Şöyle var ha. Paltanın yaprağını koy. Ya suotunu koy. Suotunun tohumunu koy. Yine var halkına seyretsen var ha. Türkmen halkı suotunu koy. Alavayınkin koy. Atı koy tapağı. Yoksa ne tarafı halkına seyret. Ama halkına seyret. Aleyküm selam, hoş geldin. Neticede vatandaşlar, sen bana yazı bilesen, şatır, taat, yazı bilesen. Ama havarın yok, sen itiropsan. O ne sen urrut bilet, sen az Türkçe'de oturup yazıyorsan. Ne işin var? Elhamdülillah seni moderatör edýän, iminle millet paradlyk edýän, tire paradlyk edýänleri uçurýan göny. İslesen tutturup bilýän, islesen engellep bilýän. Ana. Sana berdim şu modu. Iminle şu millet paradlyk edýärse, iminle ýankyýalyk zatlar diýse, göny. İslesen kaltaly näme mindirýän, uçurup göwerýän, engelleden ýan, islesen hem ağzyn ýumdurýan. Şu millet paradlygy yenk geçmeli vatandaşlar dedi. Hvatit. Bari eğer biz başlasak şu marayın içinde de bölüşüp gideceğiz. Marayın içinde de ay olur garalar, bulur planlar, bulur nemeler. Men bilem okta köpsünü olun. Bamba, ovan içinde de var. Olur planlar, bulur planlar. Onun ovan içinde bir bölüğü girsen olur planı diyemem. Gidi otur ha, samsıklık oğlu. Melik hoş geldin Melik. O mu teker? Nel Marruh. Gav Marruh. Nel Dubai'ye gideceğiz. Anlattı da aşkır. Bir atavay ayol gönü. Erkeğin ovada çıkarın atavay terdine. Şu Türkmenistan hükümetine ördüm şu aydan aydan. Çıkar şunu erkek bolsan. Çıkar. Şu terden çıkıp yekecağını geplersin şol. Önküce gepleyen sözünü. Böyle 2 yıl ver şuna değilmedi olun, üns verilmedi olun. Türkmenistan hükümetim belki sülçüler, prokurorlar, komitetin işyerleri Nurcan Salca olay sen goýdun birden bahane bilen şunu prezidente yetirdik, ruhsatlyk ondan bastık diyen olmaklar mümkün. O görgüllüň azdan aşak bolsa ruhsat sormalla. Oňa da sebäp gerek. Oňa da biz belki sebäp bolandyr. Sebäpsiz gürläbli ne bolar? Belki bizim sayamızda bolur şol. Çünkü 2 yıl bäri şol haramlygyny etdi bolun şoňa biz agdamadyk bolun şoňa degmediler. Çıkarın erkek bolsaň şonu şu haramy TikTok'da çıksın ya imo'da çıksın erkek bolsa.
edilmeyen, götüňüzde gaýrat bolmaýan. Çünkü biz bilýärsiň soňuny nira barjan siz ýöne ýaman gowy bildiňiz. Şo degmedik bolanyňyzda näme bolýan, gatwy bilýärdiňiz. Aňary 6 ay agdyryp düňdörýärdi sizi marlylar. Towar sukolar. Ataway diýip bir göt beren çykaran boldyňyz, söwdüren bolup, oňa da sowat bar noklan bolup, ona meňeziňen öňe tüýşüren bolup, o gelmegizlerde da awray goýma da alo gelene sen gyzmy, gyzlyň tikdirýänmi, näme, samsyk gelene gawat gelene da ağzyna gelene diýip otur. O samsyk moňa ha edibem plokliýarlar gaýtam. Beýim niýelek bir binamyz türkmen bolup dursa bize. Nähil binamyz bolup dursa türkmenler biz. O gülüp gaýtam soňa doklaýan haýsy bar şeliňizden beriň oşaňy. Ýöne sosial mediada öwretmäň o gaýrat ediň o glorial binamyzlygy. Olalım bilmändir o. Esasen şonu gollayan haramzadalar. Vatandaşlar, ben şöyle yana taza kanal açtım. Şuna подписаться edinler, пожалуйста. И Nuru menen vakan çok ki şu zada aydın sana brat. Kara desem bilinmen indi nima bolmalı Türkmen halkına, что bu уже özü geplep, özü şunyalı millet parazlık ede oturan adamlar bilen göreşme üçün bilesem. Nümayiş, cevislik yok nadanı mamen. Paka nimeda beçe yaş arı kıraştı miler? Ava, paka şonday. Atawayna wara, gowy iş etdi ýöne, bir zat etdi. Türkmenistan hökümetiniň makyasyny pozdy. Türkmenistanyň ol ekranyna edeplije, kellesi börüklüje, edeplije makyajly oturan telewizionyada görkezilýän, o eline diýdiň üstüne goýup çyk, edeplije görüňede oturan türkmeniň ýokdugyny, aslynda hakyky ýüzi, türkmeniň hakyky ýüzi şodugyny görkezdi. Aslynda Atawaya bir tarapdan sawolgyna aýtmaly. Ol açyk görkezdi, ýok, on ýa türkmen ýok. Şular ýa türkmen wadi diýdi. Bulan ejetine wazyt nesden sowat berip duran, dip gülüp duran türkmen wadi diýip görkezdi Ataway. Malades ýana. Ýurdun içinde oturup etdi şol, malades. Az şatlyga mäde oturan şonda gazap. Olong spektaklyny pozdy. Ýok diýdi ol, telewizionyda görýän türkmeniň ýok diýdi. Hakyky türkmen ha şu diýdi. Ýok. Türkmenistan'da da. Türkmenistan'da da nememiz yani. Türkmen niýandan men şoň emmesine. Salam, hoş geldiler. Gowmusyňyz? Nuri jegamyny etken. Ha? Sen erkek mi görüpsen özüň şonda söýüp kaçy gidesen? Aç yüzüňi, men şonda şundy de. Aç yüzüňi. Arkadaň kallejen, gabar bolsun. Aç, nomert, aç yüzüňi. Hani aç. Ben yeteceğin algına. Nora düşme. Bunun derecesine düşüp oturma Nora. Baş olmaz. Yo men var. Dur govorya şonu ýalar. İşte seýleýärsin, ejesin ödürle. Mikrofon ýapyp kedeledip diýermeläm o. Türkmen arkanda kim mawul? Şoňa baýrnan okmy ýüzüň açmana, götüňde gaýratyň ýok gerek. Aç. Arkadan var senin arkanda. Osurak. Aç. Bizlerin Allah'ımız var. Osurak. Боги. Ладно, мужики. Благодарю Allah'ın için. Bugün sevdi takoy yakşı. İnan burgut yaşulsuna mal alayın ha. Burgut yaşulsuna. Burgut dayan burgut mikepteriyim. Mikaroç yaşuluyum. Ataway içinden çıkışını men gollayan. Berekella sağ olsun. İngolmana giyeceğim bolsa hiçten ýaşy diýipdirler. Giyeceğim bolsa reaksiýa bildirdi. Şular ýa türkmeniň gelen derejesine alajagan bolsa çünkü bu nähilip diýdim dünýä boldy. Diňe biz sesimiz çykarýan boldukda diýdim bularyň içinde bir insaply wyjdanyny ýokmu ka diýdim bolun. Muradaga bar eken. Salamu alaykum ýaşuly. Salamu alaykum. Sesimiz bar ya Muradaga ya sesiniz yapıldymy? Alo, salamu alaykum. Bolýa. Ýa-da gepiň arasynda gurulşar dara.
ya da interneti gowy däldir görgülüň. Vatandaşlar satça dinler pajals şu kanalıma Nuru bile menem reklama edin de bile şu kanalı Senin patpişi. şu an oturan kanalyňa diýänmi? Alşer. Taza kanal bir anda yine yazı tutmam ben vatandaşlara. Aşak yaz onunla yaz aşak. Yazı tutma. Просто Nuru kara bilesem inakamysly şunkü gün öyle oturan gözümüzün önünde. Adamlar neçe kurban Kimem bolsam. Şeydik göweren gidýän o kimem bolsam. Eşitmeliň, eşitdiň. Men täden geleýinler bomy? Freelance bolýa gel. Alişer, sen çünkü inakamysly öyle oturan. Inakamyslyny ben şöyle oturan bilesenmi? Yani freelance iki taraply ýöne. Freelance freelamayan freelamok men. Ne üçün? Alişer, bilesenmi? Да. Inakamyslyny ben öyle oturan. Sebebi мы от темы отходим всегда, понимаешь? Вот последний месяц у нас вообще саясат barada görülme olmadı, нüspersen. Какие-то левые темы всегда. Yok. Dinlep gör da baştan bir yarım ay şu kança Sberbank'ydı azaldı. Temalar ütkedi. Tema ucu safsat. Da aşağı gitkenler önüne başladık. Çok kaldırıp internetin böyle kaldırıp kellesine koronada geyip Amerika'da şeyle internet olsasan Rusya'nın näme garaşygy var ha. Rossiyada вообще TikTok'a da girip bolan okun uğrun yolunu Eşlotrammazır. Tünelin içinde. Tüneli. Şotu pauza gitýän arasynda. Awa. Eştilýärmi Nuru? Nuru eştilýärmi? Eştilýär şu wagt. Nuru. Da. Tünelde tüm vatandaşlar tüneli ötesen ya tünelden geçende internet iterdi tünelin içinde. Ya. Şu Türkmen halkı hemen şu tünelde gidiyordur. Var şu tünelden çıksa son yalkılığa çıkıyor. Даже свет gör. Şu ağacan yattı ol minnettar telefon odu. Düncük näme boldy vatandaşlar? Düncük mesai gurrun da ray siyasattan naşary. Bu şahatlyk şehif birine sowga toklýar. Olum birliýän tip birine sowga toklýar. Menem onu TikTok'umda da paylaşdym. 57 kalyk bir sowga toklýar. Indi bu ýygyna sorýar onam. Bu ýygyna sorýar bolun olam ýygyna 14 k edip berýär. Soran pulunu durşuny beren okdy. Bulam gaharlany otýur. Men diýe gulawma minjek bolýarlar, näme etjek bolýarlar. Türkmenistana da eklen çıkayın. Yani iş yok. $75 o pul 57 k diýmek. $75 eken hasaplapdyrlar. Menem şondan eşitdim. Odan bu ýygyna sorýar bu pulu şartlyk şehifden. Şartlyk şehif ondan sorýar. Olam ýygyna 14 k oklapdyr. O men sana diýe 5 san pişik diye miyav etken diye, bir san yol wow etken diye, bir san näme şunu sowgat berdim diye. Indi diye şu pulun bermesen diye men sen maşyny edip çykarjak ertir diye. Ödem diye ýalňyş gitdi sana diye, ýygyny okla diýendirin diye. O taýda da ýarış gidip dur, ýarışda ýeňsinni we oklaýa, soňra ýygyny okla diye. Olamaýja oho diye. TikTok 30% tutýar diye men durşuny pulunu okla bilmene zat diye. Ay karoçom şoň üstüne dawa etdi. Onuň näme bolýar kadyk şeýle otyryn aýdýan işmem ýok. Gele şular näme diýär kadyk bu. Men niýe TikTok'umda, YouTube'umda, Instagram'da, Imom'da da 2,5 milyon adam görýär diýär. Men niýe çykar? Görýärmi? Öz şahsy bähbidine gerek gelse gowk etmänem bilýär. Üstesine de özüni prafon. Özüni praf. Yeni birini maşyny edip çykarjak bolýar. Indi düşündiňizmi şartlyk şehifiň öz kanalyna her bir adama çykarýan maşyny plan edip çykarýan videolaryny ananmagy vatandaşlar. Onuň o ýetgeşik täsiri ýok. Ol öz bähbidi üçin gap beren bir maşyny ol. Ol çykýar adamlar bolkup. O indi şu men niýe tanalýan niýe? Indi men tanalýan niýe? Men gelmetmesen men sen maşyny edip çykarnaw diýe. Görýärmi? Men niýe tanalýan men niýe? Pulum vermedin däme diýe sen maşyny edip çykarýan diýe. Emmerde de paýlaşýan idi, ondan soň eleki gelip
Düşünşöndür dara gorkup görgülü. Olam tanalmaz. Yok, bunlara şeyde istarsiyam kadiyan ne bilýän, adamlar gorkuzya Türkmenen bilýän ha. Belkem şeydi pul varını alıp oturumda gorkuzup etji. Sen güzüňi tanadym, ertirmen pekamda pul oklamasaň men sen maşenle edip çykaryn ýa-da watan döwüne edip çykaryn pul alýan bolmagy mümkin. Şeydi gorkuzup patpisat settirip özüne kaptalna da bir ýallaky gyýdam tapypdyr. Şatlyk kaka sen diýän dogry aýdýan, şatlyk kaka men sen arkanda diýip duran bir pat kalima wa. Onu kim bilýär, näme tutdul? On näme delili wa on elinde dänim gorkudup olar ýal gepledýär bilemok. Ýöne nira var ýaz. Nira var ýaz. Eline sähel bir platforma bolan, eline bir sähel bir znamenitist bolan manipulasiýa etjek. Ay ola tagam Türkmenistanyň içinden men watan dönüklerine garşy göreşýän diýip olum tagam adamlarda da onu buň arkasynda hökümet badyr diýilen düşünje emele getirip muňa biraz galla kılayın. Galla kılanın 70% şeyle. Şoňa. Yalan olsa yalan diye 70% ay şoňun arkasynda hökümet ba. Şo hökümetden peýdalanýandyr. Ýapylandyr diýip götün ýalaýarlar başga zat ýok taýda. Bir gut aýtjakladyň barmy şo şartlyk bardy. Senem aýtjakladyň bolaýmal gelsen an gitdiň de gelmediň la. Men şunu çağıraýyn da şu taý. Bir gut Priyon diýäňmi? Priyon. Brut priyon. Eyle ki yeni şo sigaryň abi yeni bir näme at tapyň sana. Laçın brut. Brut. Siz ýasyrydy ýa. Laçın gurlaya. Brut. Gel. Barsuk 1 ya Barsuk 2. Gel senem hökümete ýanaşdyral. Arkasynda hökümet badyr zat diýip senem awraýyn galdyral. Gel. Enkinem. Hay Allah canı daýjan. Sähel bir arkasynda hökümet badyr diýip ol. Efendiň ertekisi bara. Towşanyň çorwasynyň diýe. Şoňa bar ýa bidiňken. Nura arkada hükümet Nura arkada hükümet vardır diýilen düşünje wapşe ýok bolmaly. Sebäbi Mulikov arkasynda hükümet bar ýaly ýadyňda bolsa. Birgiden 10 ýyl oturdy diýip edi. Şonuň üçin häzirki hükümet hiç kimiň arkasynda da bolmazam, durmazam bara. Vegadasına ters gelse sıraz yok et ya. Assalamu alaikum ekler kanlı yaşımsız harma. Zarina aktivistka номер 1 в Стамбуле. Hiç sormadım ya. Не говорится ki. Вооружаться. Zarina Akçam. Allah kan da ekler yaşımsız harmanlar. Некоторые ребята говорят, что вас критикуют, а я за вас, короче. Надо вооружаться. Dini öyle. Durmak yok. Ne mek evler gep, ne mek görün. Aynen. Durmak yok. Duran insan her zaman korkaktır. Biz dini öyle, bizim yanımızda Huday var. Başka yeter bize. Sonunda bir yine öz nememem aýdaýyn watandaşlar şu dünýäde de şu wagt bolup gören wakalar gowy tarafa giden ok. 3-nji jahan uruşy çykma ihtimallygam eli gulowunyna garaşýa men aýdaýyn dünýädäki bolýan siýasatdan üst bersek gaty hoplýada gidip barýan Allahan ýygy ululman derrow barış bolsun, agdy birlik bolsun, parahatçylyk bolsun. Ýöne düýünjük göremde 8700 paşty 9000'a ýetip barýardy ölünden sany olaňam ýarsyna töwre çağalar diýe zulüm gidip dur. Men ara öz TikTok'umda şu nemem bilen paýlaşdym. Sag bolun like basanlar 25 sanjak adam. Ýöne Palestinýada biziň başga da bir nememiz bar, olam biziň öz nememiz boýunça meniň
musulman elhamdülillah dinim boyunça Mescid-i Aksa var. İkinci Kabe'den sonku gelyen ulu mescidlerin ve Nura üçüncü Medine'den son üçüncü Nura. Medine'den son üçüncü. Cem 3 sanak neme var da şolun bir bolan son şu at şotay has üns bir hili musulmanları bilen Yevreyle urşuna gidip bar ýadara iş birazcık. Ýöne Ýewropada tutuş dünýäde mitingler, protestler etdiler, bize gedegem goýmadylar, sag bolsunlar. Tuğlama mertlerçe soraw berdiler. Meclislerde gönümel adam hukukları yok, halkara alalaşıklar gutordy, şu zatlary birazcık üns bersen hakykatdan hem adam hukukları söz azatlygy diýen bolýarlar, ýöne ol kagızda galýan eken-de. Şoňa göz ýetirdim. Belki biz şoň üçin kösönüp görünür. Biz Türkmen halkam yani halkara alalaşyklary absolutno şu at gözüni yumdular yani. Gözüni yumdular. Şoň üçin Allahjan Nura ýene bir zat aýtmaýlar şu. Allah'ın özü kömegi däýmese. Nura sen häzir Erdoganyň hökümeti Türkmen hökümetini goldan ýalypdyr da. Ya başga bir hökümetler, misal Özbegistanyňky Türkmen hökümeti bilen dost dowanlyk gatnaşyk etýär. Zaten ýöne bir zat aýdaýyn. Eger halk köpçüligi diýeni tutuş halk bolup ayağa galan ýagdaýynda ýadyňyzda saklan hemmesi halkyň tarapynda geçýär. Hatda şu ýanky Türk hökümeti bolsun, Özbek bolsun, Gazak hemmesi aýtýar, men Türkmenistanyň halkynyň islegler, talaplaryny goldaýan, men halkyň tarapynda diýär. Şo praktika bar dünýäniň siýasatynda, şonu ýatdan çykarmaly bar. Häzir prosta hökümetiň başynda duran soň diplomatiki gatnaşyk höküminde şu arany bozmajak bolýarlar. Şol sebäpden bilen neme Erdoğan'a diktatör. Şonun ýaly. Halk ýagdaýynda derrew neme öz pozisiýasyny üýtgeýärler. Şonu aýdaýyn öňüne. Şonuň üçin hemme zat elimizdedir wara Burgu dağı, Mälik, Zarina Akçama, Nura hemmesem şu halkyň elinde aslında halk köpçüligi diýilen zat var. Halk köpçüligi saýlamaly, öz ýoluny, öz durmuşyny gowlandyrmaly zady. Eger halk köpçüligi saýlamasa däni bizinki ýaly bir 100'den 3%, 4% adam hissat edip bilmeýär gynansak da. Agyr acı hakykat. Assalamu aleykumler. Salam. Gowmusyňyz? Nuri. Evet. Sana başta bir ramçaneden başlayın. Onun kalanını yuvaş patemam gider. Bu mu? Öyle. Evet. 6 ay bunun sen bilen efirine giripdim. Inni yatla oturmayın. Oğlun tayin molun bir utgelye kepleri mi, kuş mu, näme mi deyip bir pastiperni peteltdim. Yaňy Burgut mi, kepleri mi, näme mi diýdin? Sen ýüregiňe jaýmyş o sözler. Entek adamyň pikirini dinleňok, ony bileňok, ýöne sen entek ýaýyny almakan ýa menden gorkanmy sen? Jogap bereyinmi? Yo, şu hereketiň dogry göçümmü? Men jogap bereyinmi? Sen uwajenýan, sen karşı tarap bol, näme bol ýöne şu edýän göçümüň dogrymy? Adam sen ýaýynyňa girmek isläp girjek diye goşuljak, sen bilen bir düşünşmedik meseleleri orta goýjak. Galanam jogap bereyinmi ağam? Ya jogap bermesem düşünüp bilýärmi ödüm? Aýtdyň leýän. Eger meniň ýankydanym size ýakmaýan bolsa, senin tarapyndan meniň adresime, biziň adresimde aýdan sözleriňiz bardyr, ýakmaýan zatlar bardyr da aýdandyryn. Bu dedeýin.
Sen efir edip bir zat gepleňdi. Biz diýen watan dönükleri bilen görüşüp ýördik İstanbulda diýip bizi watan dönüklerine goýýan sen dogry dämi? Ol seniň dogry pas tutmamy. Watan dönükleri hökümet işgärler bolup bilýär. Seni bilýän. Dur. Şu ataway meselede Gurramda watan dönükleri bilen töwüşüp ýörün yerine oturjak bole. Yerine oturdurn men. Men sözümün eýesi. Ýöne näme sen näme Gurzawik sen üstüňe allyň gördüňmi? Sen ona watan dönügi sen dogry dämi? Sen kime diýýän? Sen özüň şu awtomatikki üstüňe allyň iş o sözü aýdyp oturýarsyň. Dogry dämi? Sen şoför müsün sen o Gurzawik bolsa? Ha? Sen şoför müsün o Gurzawik bolsa? Nimeyi geplepsen sen hey? Nuri, dinle. Ha? Burada gel. Özünü bilde gepleme. Ekeme gep yapma hey. Nuri. Ekemlere gep yapma hey. Sen şoför şey misin? Yo, bir Senin benden başka pratimdin var mı? Teret. Şuma sen öz dilin bilen bara 140 adamın içinde diýdin. Sen diýdin watan dönükleri bilen gidişýän men yerine oturjak bolýan diýdin. Sizlerden başka pratimdin var mı? Doğru. Teredin ne? Nuri, sen şuma yüklönün, sen onu dönüklüğünü boynunu alıp otursun. Böyle onu kara ayrılı. Senin tökmedak yandan aydı oturun men sana. Men tökmet atyan adamlardan näl, men kakanoyu, manglayını ayyan adam, manglayını. Sen şu söz kime diýdiň onu? Davay gel, attıra bende gurlaşalım da kime diýdiň onu? Sen şu aktivistlere diýdiň. Men özüm aktivist tasaklaýam. Aktivistler, imine men sana diýdim şonu. Maňa diýen bolsaň, indi gelen bolsa taýip gelil. Maňa diýen bolsaň, watan dönügi bolanyny Türkmenistanyň statýasynda näme diýip ýazdygy? Sen bir dady diýýän bolsaň, kanun gawatlar diýmeli. Ol öňe agdymdan geldi. Menem sana gal boý diýip bilemem. Oga bir delilim bolmalydyra. Bir sebäbim bolmalydyra. Sen watan sebäbini sen açyklap oturýarsyň her efirinde, her hereketinde şu bolup edip bören hereketleriň aýdyp otur sen kimliňni. Onu ağam sana da kepter diýse senem gatty görmö düşündiň. Senem tökmadasyň ýaly menem atmaly bolýan sana bir zat. Düşündiň senem gatty görmöňdi. Kepter. Nuri. Bir açyk sözümizi ýazarlarla gurlaşýasyň gelse. Senem uluglan parodi etmäli berek. Bunu men sana sözüň eýesi bol, filtrden geçir. Filtrin bitenem bolsa aýt men sana dödüp filtrin boşadyp bereýin. Ay, sağ ol. Odan awulýan ay. Safara burgut bolmaly ýa. Burgut bolmaly aýsa. Bamy interesiň bamy men berde. Näme nerdaçylygyma ýurtdan, watandan, halykdan. Ýeleňi törnöde bir guna bolyn, bir ýeternýidiňden bolyn. Teret kıyışkurlasın ama kıyışkurlaşyok men bilen. Ya narman kurlaşıyorsun gelen men bilen. Ağam birazcık ugrojat etmencik yerde düş yere düş. Yo men bilen narman kurlaşyok mu ya kıyışkurlaşıp para teman şonu alıp paralı mı? Bolya. Etmeyerek etleşme ugrun onu. Yo interesin var mı? Aytmana diyen melik bu tugadığını düşünür. Neyme kızıklan ya? Neyme niyeti var? Neyse bu nemesi men sana adır watan dönügi barada kinemen görkezjek. Maňa o statýa men ma samasudy diýen gerek ýerine. Düşdüň o zatlaryny boş bersen o. Nitin näme? Şu tema geçsene sen o. Bolya tema geçeli. Näme geçip oturma. Tema geçeli. Seret tema geçeli senin senki düşnüklü ýaşuly. Sen eger bir zady ýatdan çykarma sylanşyk iki taraplydyr. Syylamadyk ýerinde sylanmarsyň onuň bilgin. Prezident diktatura karşı gidýär. Sena wapşe hiç kim biz üçin. Ýöne sylanasyn gelýän bolsa biz sylamak başarýar. Azajyk sizem sözüňiz filtre wadyp durlar. Kime näme diýmesin durlar. Watan dönügi diýýän bolsa ýygyny durup Ay borlo ne yaptın?
Durgudaga kara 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 kum. neme zan on. Kara kara Nuri Normal yani interesni sen tuğrama. Emma var yani. Barmut gayret edin o neme Umit. Ha bu telefonumdaki hemen. Bir daha bolya öz aramızdaki meseleni öz aramızda koyuluyor. Dünkü Atavay meselesinde sana soracaktım mı? Atavay meselesinde ne için menin şu zatları üç çekip durlayan çam sesini çıkarman oturduğunda yaşım. Ne için şu zatlar size de yakmandır gördüm. Bollu yanam bu videomu berekella doğru hasam irak etmeliniz. Ullo kan adam görəyməni fesayı oyunun nəşinci yıldığını biləm o. Nəşinci yıldığını yapsıldı. Yani yurdun içinden senin kollayan hükümetin görü otur. Özün şu videoda aydık geçtin. Organ işyerler görmeyen durun derlerlaydıydın. Ne için çare görmediler ay bir efire çıkarıp şunu üns merkezine oturt yançak özünden şu 2 yıl verse ya şol olun şol işe de oturuyor. Ne için şunu çare görmediler. Evet. Nuri birinci bilene men organ işgäri, devlet işgäri değil. Men bir vatandaş halkın içinden çıkan adam. İkinci bilenem yani deyiptin de sen neydin inni Atavay diyen adam hiç açan yayına da çıkmaz, efire de çıkmaz, imoda değil. Sen sözün değil mi? Sözün o değil. Doğru yere. Ya o ne onu deydin çıkarın dedim hatta. Dur. Bölme, sözüm bölme. Men niyen çıkış ettim, men sözümden sonra ağırları bärleri eşitti, şondan sonra onu udalid ettiler. Şimdi sana sağ olsun aytmalı mı sen Atavay'ı udalid ettin mi? Yönü sen koşondun bayağı şu, seni yattan çıkar. Yok, men koşondum var diyem yok. Şimdi sen yan şeyle nemedik kurledin de özünü var ha böyle bir. Yok senin son golluğu verdin kaptardan. O temalar boş temalarla sen seriozny neme niyetiniz var ama Alşer geldi kim geldi interesin var olsa oklar Atavay o boş kurumlar yerek gel. Senin arkadan yalnız siyasetini mesela aydayın yönü neme niyetin neme geleceğin neme için şu zatları şeydi orta çıkıp var ha gaz veriyorsunuz niyetin açıkla ya men düşünmeye vardım düşünüyor musun? Aytsan var mı ya men urlayalmay vatandaşlara sonra versen. Ben sana qarasyan sonra qarasyanın. Bana yekecemin söz versen ağam yekecemin. Alişer я твою маму ебал, сука ты ёбаный. Если Туркменистан придёт, я тебя зарежу. Sen yiyeceğiniz кейн. Пошёл ты, блядь. Блядь. Ты свою маму сам еби, понял, блядь, долбоёб? Хуйплёт ебаный, экелемle neme yapıyorsan, хуйплёт. Nuri. Seyretmenin sonra sana. Твоя мама такая красивая, что ли, ты свою маму здесь в эфире показываешь? Долбоёб ебаный. Böyle yani girdi de bir tane Diskusiya ediyen mi? Sen normalni. Girdi de hani oldu da. Yok girsin bolya yönü diyecek bolyanım. Aşağıda ne Zarina otur, onu bir zatlar diye otur. Zarina sen ayal maşgalasın, haşit ediyen dinle de otur. Kusura bakma, egeler gepler vaktinde ben maşgalama, ayal maşgalama bolamam, kimle ben bolamam iyilendirmez. Fikirlen, bir sene var. Nuri ya, Alişer'e gepler bolsanız bana ağzına geleni gep aydaman. Çünkü hak ediyorsunuz siz. Anladınız mı? Hak ediyorsunuz siz. Ekelerim benim ekelerim. Bir tane ekeme laf diyen vaktinden ben canımı can olsun. Ben ağzını saklanma. Duydun mu sen çünkü Nuri Ekeme de, Alişer Ekeme de, Murat Ekeme kim olursa olsun benim ekelerim bu. Siz böyle şeyleri gepleme bolmadı size. Sizi yakışan bu mu? Bir dakika Murat Ekeme. Bir dakika Nuri bir dakika. Ekem bir dakika. Sizin sen bir dakika sen
erkeksin, erkek gibi gepler. Söyleyip sana yapışan olan erkeksin. Yaşlı başına bir utan lan. Lan utan. Benim engelimi gepliysen sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Bana mı diye bu lafları? Hemmesine diyemem, hemmesine. Benim engelime gepleyen insanlara diyemem. Nuri. Ekelerim var benim, ekelerim. Git yüzümü mü koyasam mı? Ben koyasam mı? Beni umurumda biledir. Men eğer yayın açayın, gönefir açayın, bari parodi edip çıkarın. Bari parodi edin. İnternete koyun. Gerek mi şu zatlar? Sana gerek mi? Yok hatta yiyeceğimiz keyinin kancığını. Nuri erkek konuda kuruluştanı. Kancığı. Bolya bir muttur hobi. Oga bir temperament tutup gidip var yani da derler. Dinle ya şöyle bolya. Ben bu reçenni şu hükümet gollak gelyan değil mi? Doğru değil mi ya şöyle? Murada. Dinle bari men hükümete mollamak, hiç kime mollamak, men var halkın içinde çıkan adam, dinle bari. Men halkın adam ti, dinle. Sen men ağzımdan bir zatlar çıplad edip, o bir zime hareketini etcek bolma. Neyme sen konkret edici, sen hükümeti kollayan mı, sen aşağına gidiyen mi, sen onu saklayan mı? Gerek mi erkek kurunu kurulu, men sana da konkretin cevabını vereyim, no. Men halkın içinde çıkan adam, halk adam ti. Sen emez, sen ara yalakanın bitti o sırağı sen. Sen emez mi menin patron var diye. Dur. Onu şu Alşehir'i bana verin, men şun bilen bir açık bir kuruluşayım. Давай gepleşemiz abi, никаких проблем. Это не ты, что ли, был, menin patron var Serdar'da, ha, o sırak. Это же ты был, ha? Ой, У тебя Ой, бля. Вот ты кто такой. Понял? Ben de Allah'ım var. Benim halkım var. Alşer, bana o sırak diyen olsan sen çort. Alşer ağzına tıkayın sen onunla, bu mu? Normalde konuşabilecek mi? Diskuse edebilecek mi? Çort. Sen yırtarın, gandol. Taki kalktı yara. Sen var ha. Kuruluşun versen normalde men bilen kuruluş yoksa da bar sektir sen. Men adresim inha. İnha doğununu sikeyim, bağırınızın ağzınıza sikeyim. İnha. Senin var ha. Kapıyımı gör közün çor. Gelin ölmesene bir yiyeceğini sikeyim sen. Parodi ediyen sana. Posrok doğununu sikeyim. Kurulangdan armağanını kurulu. Ya da var ha. Beş doğununu sikeyinin çor. Alişer, Öyüme gör közün mü kapıyımı? Gelmesene bir yiyeceğini sikerim sen. Pituh varsın. Eğer men ne kapıyımı gör közüyen seyret. Girip ne köçeğini gör közüyen seyret. Ne? Ne köçeğin içinde ne? Görüyen değil mi ne? Hemme yerini. Ne de kapıyını gör. Yiyeceğini sikip Kuytuyot borsun, TikTok'a çıkaysın, şundan sonra gelmesen, bu mu? Ya sen yerinden bandamın ha var, var mı? Nuri, davay onda var ha, yoğatta gürleşesin geliyor mu sürüyordu, geç. Tema gir onu. Dur da bir mutlu be. Ağam seyret bir soru verecek. Ha biz yanlışlıklar aydiyaz. Biz hükümetin yanlışlıklarına aydiyaz. Bizden başka aydiyanım yok diyelim. Şimdi biz koyduk diyelim şu meseleni. Kendimiz diyelim şu oldu. Son için bir de düşman den. Şimdi biz koyduk. Şimdi vatandaşlarımızın hayati probleması olsa ben hükümete değerli kanun getirdik. Ben söyleyen mi şu meseleyi? Ben çözüp verecek mi şu meseleyi? Misal için yan geldi bir geline cahit değil. Ben neydi oğlumu dedi parok sertse oğlunum kulluğu yakıttılar dedi. Haksınlar mıradağa sen çözüp verecek. Ne yüz vurun kaptalı, kaptalcığa men koyayımdır ne yüz vurun ne. Alşer sana diyen ne seyret? Sinopal, senin uyan var maksat, uyan. Eşkıya mı? Kız doğanın var, maksat senin. Neme? Alşer davay, parod etmen var ha, normalini gürleş yok mu? Gürleş öyle, men kenyandı patsan ne o? Davay bu. Tümümüzü filtreden geçirip bir gürleş ötümüzü, geliyen onu gürleş öyle. Rozadi alıştı öyle ha? Yok, interesin var mı diye, seriyor mu? Ay, yöne var ya oğlum.
Ты не стоишь моего интереса. Alişer, vay koyun. Dur. Nuri bir minut dur. Alişer sen interesime ne stoyk diyen ha. Sen men haram kılımça da görem o men seni haram kılımça da. Tak što var ha. Dincin alsana. Bolya bir mut karasın sana. Şu şulam bir hülmen o kimem malta Türkmen tuvalama. Nuri sen men bilen interesin ba mı gurlu? Ba sonra oraya cevap verin. Dinlesin. Sonra oraya non cevap veren o sana. İştilem sesim go iştilem sana. İştiliye ait. Sorum şu. Biz diyen aktivistler sen vatan dönük diyen bizi özüne proçif hasaplayan. Biz diyen boyso sesimiz çıkarmancı koyduk diyeli. Şu meselelere ağlayam da hiç kime ağlayan ok diyeli. Seni çek mi diyen sen sana halk ardını yetirse sen düdük verecekmiş onu. Seni düdük verecek misal şu yan bir ayal geldi. Men oğluma diye kulluğa gittirler diye parok sertse diye. Her 6 aydan $3 para alırlar. Vermedim oyuna mal gittiler diye. İnni ahır son çıkardım onu yerine bir ağrım açtım bilem o. Sana aytsalar seni edip verecekmiş onu. Edip verecekmiş onu yani meseleleri. Gelsen haberlaşsın. Dinle verin Nuri. O aktivistler bir neme deyip bana. Bunyal edilen o oğlundu. Bunyal edilen o. Kesip ayıracak yerimiz hem yoktur. Barimiz bir Türkmenler bir yerden çıkan Türkmenistan'ın hovasından dem alıp önüm ösen oğlanlar hemmemiz bir yere berde düşmançılık görkezip ama oturmalı diyşem o görkezmeli yeri haçan gelir yüzüme yüz gelir şonla diş görkezeriz. Yani berde ol ikiliğinin arkasında sen bana bir zat deysen ol men onu alıp gücümü bir zat deysen gerek gel aktivist mi? Böyle sen aktivist bolsun aktivist demek aktivini göçümlüğünüzü göremeğe oğlanlar sizin. Prost özbekliydiniz, çakıyanız, men canımın yani yeri, düşünüyorsunuz mu? Siz hiç açın, men seni ne çiğil veri, Dur Sultan'ım senin bu, o Alşer'in ayağını çıkan peşkecikler, gücücüklerle bulun, hiç. Böyle asker ne adam edemek. Yani men hemmeniz dinlek gördüm. Aranızda, naprimер sen, dinle. Nuri, men sana diyerdim, Nuri sen seriozno oğlun. Ya men gizliyin çaydardım. Hiçime aytma, sen aktivistan olsan, men sen arkanda, sen ediyen göçümlüğün doğru. Deyip bana gizliyin aydardım. Yani erkek seriozno bulak, bir stremitse ediyeninizi görem. Yok, içimde. Hemmeniz bekliydiniz. Dinle, bir minut dinle. Neçe tapar? Sen yanlışını oğlunun getirip verdi. Ya şu ne Alşer'in kini aydayın. Bunu ne kaçıvatalgası var, doğru değil mi? Kaçıvatalgı. Onun ne için alınıyor o da attılar? Özün oğul yani. Bolmanam, haçan Türkmenistan videolar kaydı, dokument. Buradan edip bolunu. Yani bırakık yanlış yani. Yok, haçan Türkmenistan videolar kaydı, dokumentsiz zasız gediben bilmede, bolmanam bir hilek dokument almalı. Ora pasportu utorsan. Yok, doğru. O sen bir zat bana bir soruğa cevap versen en az geldin efirde göçümleriniz yanlış diyen biz sana po faktu aytacağız. Biz sana soru vereceğiz. Biz praivana, sen prabalvana. Смотри, вот sana o elementarını soru verdiler. Ben sana bereyim. Nem için Türkmen halkı Turca'da kaçak bolsa da işlepiyorlar. Sebebi ne? Nem için çaplar atarım. Nem için dinle böyle düşündüm dursana. Nem için Türkmen halkı İstanbul'a kaçak bolsa da işlepiyor. Nemen öz fikrim aydiyan. Düşünüyor musun? Men öz fikrim aydiyan. Bari Türkiye'den var. Sen yali, on yali o kalkozdan gelen oğlun, kıydılar, dağıtlar ken. O hiç zat görmedik. İntak Aşkavad'ı görmedikler var. Rast geldiler İstanbul. Geldiler, işlediler, gördüler. Hem sektörde zilyonlu. Dur, men fikrimi aydayım. Dur dinle.
Berde o nesten volya, bu nesten volya, egilsen volya, çepin orkasın volya. Owa. Berde sprofet yani. Sen gelen adam. Sen şu çevini sağın görkezmeye gelen adam zaten sen ol. Sinan dol. Dünya kimem mordan sen şu gelmedim mi? Yok dur. İçinizin amına sikeyim. İçinizin amına içiniz sikeyim. Sen olmazsan diyeceğim yatlap durmursun sen de iyice yok mu? Sen de iyice yok mu? Sen de iyice yok mu? Sen zaten son yanıp iyiceden bolan gerçekten. Sen nazman iyiceden bolan olsan iyicen azap durmursun ekranı çıkıp. Eklencin iyicen kenler. Nime etsen loser. Vay kaç gitti bu haramda. Ey murgut kepteri. Ne kepter diymeli olya sana. Sen düğünün atavaya akıl veren olu oturdun. Sevip ecevacı deyip ullu kan adamı utanan yok mu deyip. Ona yüzü belli der. Sen yüzün belli ha çıkıp. Şu tayda var kritika etti senin olun ecesine bacısına yetip zadını koymadın la yan. Ullu kan adamı ödü. Dur. Hani sen normal adamdın sen. Doğru dinle. Näme deydi vatandaşlar? Значит, o badaklar geliyor. Ağzını açıp götünü, o anırsını, bersini görkezip berde 8-10 yıldır o şonyalı o götünü gözünü görkezip her yerini görkezip yörler diye. Yine şu adam son aklı başı diye. Son aklı başı diye. Ega. Mikrofonu yapsana. Şimdi şu adamı dinlesek, значит biz şu gelen adamlar, значит неадекватные люди. Это более миллиона человек. 1 milyona голая adam. Значит неадекватные. İslerem oturanlarım, понимаете? И şu iki gün şunaka adamlar hükmedi gol dayalar, понимаете? И в любом случае силер тварь dediler. Yo, dünün akıl satıp gördü ha. Akıl satıp gördü ile. Atavay, utanan yok mu? Ece bacı. Şu ad ödet de diyen zadını. Ödedik gitti ha. Yine az yaban şuba ama kolayalı. Doğru kara. Yaban şubada az bizden vatandaşlar yatan desek. Minlerce adam. Hemmesi narkoman dedi şu adam. Lesler mi? Şu adam aydotumuza halk yetirini bilmeyenden şöyle gel oturan desek. Yok ular hemmesi kolhozdan gelen. Короче, вот gepin sonu tüm mekeri tıvaraya çıkaradı. Понимаете? Bu şu ne şunyalı adamlar imini kolda ya. Понимаете? Dikkat. Öldürün akıl yok, terbiye yok, iyile veren oluyor olsun. Yani ayarlığın gelip bana da pretenze bildirdiler. Men tanam yok. User deyip yazılığı. Ne şu an aşağı oturan begam kimden tanam yok. Şu al oturan tanam yok. Gelip bana da pretenze bildirdiler. Men normalde cevap verirdim. Ama sen ne için ecesine başına yettin ullu kan adam ol. Bütün halka söyle gitti Nuri. Bütün halka sen bunu bilmeyen o sen serçe olup bilen dinle serçe. Var mı bu serçe var ha serçe. Serçe olup bilen sen. Bir gudun bulut olan o. Nuri kusura bakma. Ekelerim yanlış anlaman. Sizin canınız benim de canım. Sizi geplen vaktinde ben sinirlerim bozulup da doğrusunu aytmasını mecburum. Yani belki yanlış da aytsam da yanlış aydaman. Ama doğrusunu ben ekelerime kimse yani kim ne olursa olsun gepini kimse sokamaz yani. Sonuna kadar duramaz. Yok gerek yok. Ödümüzden cevap veriyoruz yani medeniyetlice cevabını verdik la. Yok eke canımın yanadı. Ne için siz aydamam böyle bir dengesiz bir insanlar ya bize vatan dönün biz hakikat aydan vaktinde ya munakan Türkmenistan problemanın var diye munakan kösen vaktinde aydan vaktinde birisi gelip Turgut gibi yani Murat gibi neyse gelip de yok vatan dönüyor yok ekerim ekelerime geplen vaktinde benim canım yanadı. Ekemdir. Sağ ol minnet. Ekeme kimse geplemez. Böyle erkekseniz gelin efire yüzünüzü açın. Medeniyette ne mi bolsanız ne mi probleminiz bolsa Türkmenin problemimiz hepimiz bir problemimiz. Gelin gürleşin. Gepleyin. Soracak da sestra. Bir zat soracak. Yine
Premierim benim TikTok'ta izleyen Nura yanakları var, başkaları var, Alişer yanakları var. Türkmenistan'ın problemlerini çözmeye çalışıyor. TikTok'ta doğru değil mi? Bir sürü bizim Türkmen vatandaşları görüyor. Biri öyle diye, biri böyle diye. Karoçi men aytacak olanız adım şutayda. Şu yerde oturanınızda problemi çözecek olanız doğru. Türkmenistan'ın problemasını doğru mu Nura? Gücümden yettiğinden. Yettiğinden doğru. Şimdi premierim. Dinleyin de buradan sorulacak da. Dur Alişer buradan sorulacak. Ne Murat? Şimdi şu zatları şutayda etmen Türkmenistan'ın içinde şu zatları etip bulan yok mu? Onun gücümü yetin. Her gücümü yetin. Yok et yani. Premierim buradan sorulacak. Yine İstanbul'da bir zat da olsa halk yığınalıyor doğru değil mi? Münglerce adam yığınalıyor. Gözye doğru değil mi? Ne için şu an Türkmenistan'da münglerce adam premierim Levav'ın adamı deyin. Ya da daha şozun adam ya Marin adam tapağı diyor. Bir velayatta en azından iki yani ne diyeceğim yani 4-5 mu adam. Sonra ne yapayım? Kaçta uğrağında bağırda. Bir dinleyen Ülke, ben sana ne diyeyim? Ne zaman aydı bilesen mi? Ne zaman halk ağzı bir bolan vaxtında o zaman hem mezat qovçuluq boladı. Ülkem. Ne zaman Türkmen halkımız ağzı birlik bolup da el ele verenden sonra bu diktatorları ve halkımız rahat ededi. Bu zamana kadar biz sizin sesinizi, yetmeyen sesinizi, söylemeyen sözlerinizi biz aydamız. Biz hayatımızı tehlikeye attık. Biz canımızı verdik. Biz kefenle çıktık bu yoluna. Kimin için? Sizin için çıktık. Türkmen halkın için. Ama siz bile ne yapıyorsunuz? Töhmet atmaya bir numarasınız. Şunu aytmak bir numarasınız. Ya o Türk aktivistler size aytmayın gepinizi aydan vaxtında, ifirler çıkan vaxtında canımız yanadı. Ekecan. Siz biraz like, поддержка etmek bile... Bir saniye gepini kontak tutarmadım. Eğer siz bile podдержка edip like basıp da aktivistler doğru aydadı. Aktivistler şuna kadar kefenle omuzumuza çıkıp bu yola kefenle çıktık Ege. Biz öz hayatımızı ortaya koyduk Egecan. Beçe mi, ülke mi, kardeş mi, Ece mi, kaka mı, tapa mı yok. Bu yola dümdüz çıktık. Evet, benim risk hava edip yola çıktım, şu yola çıktım, yurdum içinde de risk hava ettim. Hep var benim ayçak nazadım, halkta duygudaşlık yok. Bir misal için sportsmen olancı öldüren vakti sonda çıkmadık halk. O halktan sonra başka neme karışan Nura? Kim öldüren vakti? İçin, kim dönükleri. Ne amına sken senin var sportsmen olancı öldürdüler Daşovuz'dan. Bir olancı akalılar urdu dene öldürdü. Son Menenizler sikin hemmen bara haramzada neme yallakalarına emme enar kim bilet yallakalık edip bilet halkın görýän kynçylyklarına göz yumup ejeng amına sikin hemmen bolýarmy? Zapis edin özlem şu sözlerim. Bara ertirem YouTube'a koyun. Doğru diýäň haramzada. Seret bu halka bara bize elini tutacak bolýar. Yani yanka gelýär. Seret biz näme diýäs? Biz iň bolmany bir zat üns merkezine oturtýas. Ba problema misal üçin hojalykda da bir problema bar bolsa gönü kuhnyadan pıçak alyp baryp dürtýäňmi ýa-da ilki bir gepleşip başlaýanmy? Biziňkem şol haw ilki gepleşip başlaýar. Gepleşip düşünşek bolýar. Ya bir bilen düşünşmesen gönü pıçak alyp baryp bagyryna sokýanmy? Towa saprallah. Nura, seret sportsmen oğlanı öldürdüler. Daşovuzlu oğlanı urup öldürdüler. Ondan ecesi bilen kakası YouTube'a mı zaten zapis edip bütün dünyaya yayrattı. Yadında olsa. Şonu görüp duruyorum. Hatta en azından minimum 1000 adam çıkan yok mu sonra? Yok mu sonra? Kırgızistan'da bir saniye dursana bilet. Kırgızistan'da bir saniye ayalın bilet. Öýünü yıkacak proyekte düştü deyip öýünü yıkacak olanda bilen neçe min Kırgız çıktı bilen.
Bizim şöyle var. Öyle no, Eke. Türkmenistan bizde öyle öldürdüler çağın, öldürdüler. Ya Eke bizim ülkemizde adalet yok. Ekecan bizim ülkemizde adalet yok. Elleri kirli bizim diktatörleri var ya diktatörü Berdi Muhammed atası da beçesi de Serdar Berdi Muhammed elleri kanda. Onun kim hesabını verecek? Bizim o kadar Türkmenler Türkiye'de devletinde Klos mezarda yatan üst üste Türkmenler var. Onun kim cevabını verecek Eke? Bunun öldüren, sebepsiz ölen çocukların kimse hesabını verecek? Ben bir sorun mu var? Ben bir anneyim. Benim beçeme can yani birisi bir şey söylerse yemin ederim ölüme ölüm. Kefene kefen çıkarım. Ya tamam. Ben susman hakkınızı arayın hakkınızı arayın Can Doğan'ım hakkınızı beçelerin kanını yerde bırak bak Ekecan bir saniye Ekecan bir saniye Suriye şimdi savaş gidiyor değil mi İsrail'le Filistin Ecesi öz beçenin kanını yerden peçete alıp da yerden sürüp de dedim ki beçemin kanı yerde kalmasın. Ne için Türkmen halkımız, özbeçemiz kanı yerde kalması lazım. Ekecan hayır söyleyin hayır sizden ya. Ya ben de bir Ece'yim, ben de bir anayım ya. Ne için bizim Türkmen halkımız böyle yağdayına zoruna giderdi. Bize müsaade edin. Adamlar ölüp de bunu ettir desen de 10-15 tane bağla içip sadece ispirtan zaten öldüler doğru mu? Sen şu zatı açacak olasam ne olacak o zaman bir gepinde? Mene Hudağa şükür 15 yılında İstanbul'da ben hiç kim iştadı etmedi, hiç kim iştadı uzatmamıştı. Göttün bir bok kıvamaz İstanbul'da sana geldi hiç kim Türk müydü? Tamam bir dakika arkadaşlar. İstanbul'a bir saniye Nuri. Madem İstanbul bir saniye Nuri Ekecan. Hayır sizden. Madem İstanbul'da koronavirüs yok muydu Türkmenistan'da? Vardı. Her yerde vardı. Niçin Türkmenistan gadalagan etti söylemeye bile. Ha? Sen onun cevabını versene. Niçin Murzakan insan Türkmen halkını öldü? Yine sen akıllı kelsen Türkmenistan'ı devletten sorasana bu zatları. Sen bir orada horoz olup oturmada Türkmenistan'ları sorasana bu zatları. Sen akıllısın. Ben Türkmenistan devletinden sorutma. Ben Türkmenistan bu haram zatlardan sorutma. Halk niçin burada bu yağdayla duruptu? Horozlama. Türkmenistan'da horozlama deşine tıkadılar. Kusura bakma çıkartıyorum bak direkt tartışma girmeninle dur. Nuri 5 mi dur? Evet. Bir mutluluk vatandaşlar. Bir mutluluk moderatör ha. Bir mutluluk. Hemen de bir soru. Biz şu sayede birimize uçmana geldik mi ya da tutuş Türkmen halkının problemasını devleyi neyle çözmeli diye soruyor. Sana gelemiz ha. Prosto men canım yanıyan yere bu tayda öyle böyle diye sen şu zatları Türkmenistan'da etmene çalışsa bu tayda özün görkezinin peydası yok ahır düşünüyorum. Yok. Var nemçin yok. Atavay dip biri vardı. Ece vacı koyması o türdü. Anha ayırdılar, yürüdüler. Ettik mi ettik. Ettik. Ona haramzadılar boştur. Ona sadı haramzadı men kelleme daqmayın. Barakana diyeyim. Ya da biz burada ağzı yazfolun misal Türkmenistan'ın içinden video uğraşsalar bizden son paylaşacağız. Aslında misal için isteyen katı kıptırlar maşinin garajı bumperi var deyip de kıptırlar. Ay yok panoraması gara deyip de kıptırlar. Al yazsa paylaşacağız. Türkmenistan sırası şolar göğürüştür, paylaştır. Yapıştır ya. Tamam internette koysana peydası yok. Sadece peydası yok. Sonu men ayağım biraz önce aytdım. Bir velayet 2-3 velayet olup yığınalıp halk olup yığınalıp bir yürüyüş yapmasan bir zat et zaten hiç peydası yok sadece düşünüyor musun? Yok. Vega teret doğru yerik geldin. İnni kim şol buyruğu vermeli? Kim şol buyruğu vermeli? Kim şol buyruk ver yani dinle yani. Mesela şu tayda bir buyruk vermeli şu yankı mün adam çıkma için bir buyruk vermeli bir değmeli ha. Vatandaşlar mün adam 2000 adam
Üýşeliň plan ýerik edeliň diýen düşünje bar. Dogry pikir. Menem görlýär. Bunu şonu kim diýmeli? Kim diýse şonom ýygyna halk kim diňleýär? O soru sorardy. Son senin yanak birisi aktivistlerin sen yak birisi orta yoluna çıkmalı. Olmasa bu kadar birin kuruna değil bir tanım peydası yok Mura. Bence yok. Ben düşüncem onca yok zaten. Yo, bir diýäsem bolun, bir de çıkýarlarda diýýärler. Siz diýär beýdi edilen ow diýär, ýa-ni bir gutip bir geldi. Beýdi edilen ow, hamyn ýaly edilýär ow diýär. Munyal edilýär diýär mysal üçin. Onuň ýoly başga, meniň ýolum başga ýöne netijede tökü bir, damar bir. Hemmemiziň derdimiz bir. Derdimiz bir bolmasa şeýdip şu ýollara çykylmaz. Ýöne men bir zat diýemdi, ýa-da mysal üçin Umid Haliýew ýa-da Alişer Sahatov bir zat diýende ýa-da Akamran Safarow we beýlik aktivistler azajyk filan ýanam bolsa şolar bir zat diýende näme üçin onu diňlän oklar? Diýildi, aýdyň bir ýerleşmede tutdular. Şonu bassalar, dawa şoň üçin miting edelim, protest edelim, planer gelin diýäs bolun ýene hiç kim gelen ok. Menem ma diýär, men öňün çekçe adam diýär bolun. Öýdünde halk gelen ok. O konsulstoda biziň şo ýerik barjamyz bilýärdim 4-5 sana izbandukýal adamlar taýinlap goýýarlar, eli kastetli zatly çykyp murýarlar biziňkileri. Anha tejribe etdik bu zatlar begajan. Tejribe etdik. Biz 500 sancak adam çıkıp yankısa 3-4 sany şolur taýinlasa 10 tane adam taýinlýar. Bar 30 tane taýinlasa sen 500 tane kolup baranda tekirler geçip gitmeýän muny. Näme üçin ýok şol adamlar? Näme üçin biz diňer pastaýany ýalgyp? Näme üçin biz ýalgyp pastaýany? Bir çağır edemedi. Bir gelin diýmedi. Onlar men Türkmenistanyň bileýän Türkmenistanyň aklap geldi. Nur, ben bir gep berin gep. Le baba çarşıwan bir gep berin. Yaşlı ben yaş küçük mü sen? Doğru diýär, çağırış edilmeli. Adamlar üçmeli ýöne kim çağırış etmeli? Kimlerim şo çağırışa hormat goýýar? Mesele şu taýda. Şonu çözmeli diýip. Ýetleşip bir pikire gelinmese bir iş biten ol. Halk gelmese peýdasy ýok. Bir pikire de gelmeli. Halk bir pikire gelmeli. Zarina men sen aljak golün var ha, go edip gidip barýaň da birazjyk köşüş, Zarina soňra galaýyn. Zarina. Nuri men aldyň, men şu oglan bilen gürleşin de, dowa. Ayt Ahmed ağa. Ben emme zady eşdiýip oturupman bere gara, dowa. Adalat birinciden ýok. İkinciden bara çempionun Türkmenistanyň ana Çarjowski. Alıp barıp biz dünýäge maskara boldy ayallar. Sen özüň böyle Türkiýede ýürüpsen. Türkmenistan eýle beýle dep. Seňe ne görüňe kerek böyle ýüremek? Özüň hem Çarjowski ýa Bayramalskymy? Çarjowski sözüň dogry kel oturan. Eger şu adam şerden gitse bara normal ýaşaýyş bolady. Öýünde ýatyp bir tamaşyn almak hakyň bar. 70 tal işlesen, 1000 tal. Senin hakkın var. Adalat boladı. Bank devletten dalmamen pul alsan 100 milyon pul alsan 70 milyon eline 30 milyon hükmete bank alıp toktaptı. Adamlar girdik özünü östürüp halka görgesi öldürüp yürüttüler. Girdik yine asınlara bildiğinizde hormat edinler de ağzı bir çıkarmanam gelir ya. Teredin. Eğer siz vatandaşlar biri yanlış düşünýän bolsaňyz, bir sesini çıkarmanam gedebilýär. Bize diňe pikir etmeň, diňe şula gepläp oturanlara gerekdir öýdü. Ýok, şula adamlar has biperway hereket edýär. Ýani siz biperway hereket edýäňiz, bular biperway hereket eden ol. Tapawdyňyz şonda. Sizem bilýäňiz näme bizem bilýär. Ýok, Nuri. Zачем ekrana çıkarýas? Alýas, siz ekrana çıkaraňyz, alýaňyz, wapşy görüňiz ogam. Siz gidýäňizde boluwsuz efirlere ploklanyňyz, gorýaňyz, gollanyňyz gorýar. Mesele şunda. Mesele. Ýok, taktiği var. Dur bir minut Alşer. Biziň efirimize gelip esasanam näýilik bildirýän adamlar. Eger biziň edýän işimizde näýile bolýan bolsaňyz,
Onu halkın problemalarını kim çözmeli? Halkın problemalarını kim haysiňiz çözýäňiz? Men çözýän diýin. Biz sizi uwurtdyralım. Siz çözýäňiz. Siz yetişmeýäňizem. Şeýle bir milyonlarça problema var. Yetişmeýäňizem da. Men Ekecan, kusura bakman Alişer, Nuri, yani sizi geplen vaxtında yemin ederim benim canım yanadı. Belki de ben sizin ülkenizim. Yani hepimiz bir yola çıktık. O yüzden zoruma giderdi. Belki ters konuştuğum için kusura bakmayın. Çok üzüldürüm sizden ekelerim. Siz benim ekemsiniz. Her zaman ekemsiniz. Yani doğru sana canım yanadı. Böyle gelin vaxtında yok böyle Türkmenistan, yok Gülelik Türkmenistan, yok bir de Muhammed'le şeyle canım yanadı. Anladınız mı? Çünkü yalan geplerin üstünde yani çorny pabyalı mı dediler ya beliş paçorny mı dediler. Onu canım yanadı. Hemmemiz bir ece. Bizim hepimizin bir çağımız da var, geleceğimiz de var, Türkmenistan'da da var. Ecemizde, kakamızda, beçilerimiz. Biz niçin geldik Türkmenistan'dan niçin geldik? İşlemeye geldik. Çünkü niçin Türkmenistan zaten herkes biliyor iş yok, güç yok. Zaten gün günümden Türkmenistan yani kösenede. Doğrusunu aydan vaktinde biz halkın sesini olmaya çalışırken yani bize böyle komentarını yazıp ya onu yazıp da ya bunu yazıp da deyip yüzümüze aydan yoklar. Ya o zoruma gidiyor. Ya gelin yüzünüzü aydın, yüzme gepleşin. O zaman yani insan gibi davranın, insan gibi görüşelim burada. Arkadaşlar, ya böyle zoruma giderdi. Zoruma giderdi. Yok çünkü ne? Türkmenistan munça ekecek hayır sizden. Ben içimi dökeyim. Munça problem var. Munça canımız yandı. Munça Türkmenler yurt dışında ölen insanlarımız var. Ece'nin nerede alacak pulu var mesela Türkiye'ye gitmek için. Primer. Sizin beçeniz bir saniye Ekecan bir saniye ben görülen vaktinde bir susun ya hayır sizden. Mesela sizin beçeniz Türkiye'de öldü. Türkmenistan'ın vizasını yaptırmak için pul gerek. Ona otelde kalmak için pul gerek. Şunu yapmak için pul gerek. Türkmenistan halkında nerede pul var? Türkmenistan'ın mesela sen var, Nuri var, ben varım, Alişer var ya başka bekçiler var. İşlem vaktinde Türkmenistan'a pul giderdi. Biz işlemezsek pul nerede giderdi Türkmenistan'a? Ece'nin kakasına nerede pul gelirdi? Yurt dışındaki insanlar çalışan vaktinde pul gelirdi Türkmenistan'a. Biz işlemezsek pul yok. Anladınız mı Nuri Eke? Bunu geplemek içim canım yanar. Bir saniye Ekecan hayır sizden bir saniye canım yanıtma Ekecan hayır sizden Ekecan hayır sizden bir canımı dökeyim. Türkmenistan'da yurt dışına işlem vaktinde insan beçesi olsun, neveresi olsun, kim olsun Türkmenistan yaşıdır. Ailesi yaşıdır. Biz işlemesek Türkmenistan öldü. Anlatsız mı? Öldü. Aile öldü. Beçeler de okula gidemiyor. Hiçbir şey yok. İnternet yok. Hiçbir zat yok. Diri gömüyorlar Türkmenistan halkını. Da hali yüzünü mü yumuyorsunuz mu siz ya? Türkmen halkı mı ya yüzünüzü açın. Hayır sizden açın. Ya sizin beçeniz burada yurt dışında ölen vaktinde sizin Türkiye mesela Türkmenistan Türkiye'ye 4,5 saat uçak bileti. Uçak pulu ne kadar lazım? Bu hesabına koyun. Birinci. İkinci. Burada kalmak için otelde mi kalırsınız? Misafirlere mi gidersiniz mi? Bunu pulunu hesaplayın. Bu Türkmenistan'ın ecesini, atasını, ölen beçeni yurt dışından bunun pulu var mı? Yok. Gelemez. Bir saniye Ekecan hayır sizden. Onun pulu var mı? Ecesinin kakasının pulu var mı gitme mezarına? Yok. Kimin suçu bu? Bizim Türkmen halkım mezarda bolsa da ölü de bolsa bizim öz devletimize
uçakları getirmeye ve öz Türkmenistan'ı görmeye hakkılarımız var. Ölülere bile saygılarımız olsun. Sizde bunlar yok. Ne derede saygınız var, ne var, ne ölülere saygınız var. İnternet yok. Başımıza bir şey gelse bile ecemiz, arkamızda kakamız var Türkmenistan'da. Uların bir şey gelse bula biz haber alamayacağız. Çünkü neden? İnternet düzgün işleyen yok. Hiçbir şey zat yok. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya sonuçta Türkmenistan nedir? Özgürlük. Özgürlük. Nerede özgürlük ya? Özgürlüğünü gösterin bakayım. Neutralitet ya bizim neutralitet. Neutralitetini gösterin hayır sizden ya. Ya canım yanadı Ekecan, canım yanadı. Bu ölen beçelerimizi kanı yerde kaldı ya. Ya bakın savaşlar gidiyordu. Öz ecesi, öz beçenin kanı yerden kalmasın diye ya. Kanı yerden kalmasın ya Huday canım ya. Ben de bir eceyim ya. Beçemin yerde kalmasın diye yerleri peçete alıp sürüyor tuttu ya. Ya bu bizim devlet oturana kadar ne zamana kadar susacak Ege? O kadar sıkıntı var, o kadar perişan halkımız var. Öye gitsek öye gidebiliriz. Mezara gitsek mezarımıza da gidebiliriz. Ya bu nasıl bir suskunluk Egecan hayır sizden ya aydın bana ya. Ya zor durumdayız ve hepimiz ece bir kakamız el vicdana bir koyun hayır sizden ya yalvarıyorum Türkmen halkımız ecelerimizi kakalarımızı bak ben de bir eceyim. Ya yalvar oturtmayın ya size el vicdana koyun becelerin için ya hakkını sorayın. Yalvar oturtmayın size halkını sorayın. Ölen beçeniz için bari ya. Yurt dışında o yatan beçeleriniz için sorayın. Doğru. Yaman kıyım mesele. Çok kıyım mesele. Zerne. Ya Ekecan içim yanıltma. Gerçekten içim yanıltma. İfirlere girem yok. Çünkü neden? Benim canım yanıltma. Benim de arkamda bir beçelerim var. Benim beçem ölse ben canımı veremem. Ne bolsa bolu versin. Ne bolsa böyle versin. Bak Nuri da var. Öz beçeleri de var. Alişer'in de beçeleri var. Oyundakine hepimiz bir beçe var ya. Beçe için hiç mi Ece'nin kakası vicdanı yok ya. Hiç kimse mi soran yok. Binlerce beçenin kanı kalmış ya. Türkmenistan içinde binlerce beçenin kanı kalmış ya. Kim bunu verecek? Söyleyeyim. Zarina. Şurada içkili mi diye yazıyorlar da bak geçen ben de çıktım ha içkili. Ne olmuş içkiliyse? Ne olmuş? Ya ben içkili değilim. Ben içkili değilim. Ben sadece anam olarak canım yanılttı. İnsan değil mi lan? Derdini aytılsan. Hayır tamam da aktivist insan mı değil yani? İçkiliysek içkiliyiz arkadaşlar. İçer çıkarım yani. Ha, sanki içmeden çıkan Gurmanguli çok iyi iş yapıyor da ha. İçip çıkan okuyor abi. Akkurat şey oturuyor yani köpü iş ediyor ha. O iş ediyor yani. Sanki. Bizden beter maskara yani. Onu diyen yok, onu ses çıkaran yok. Vaxtında doğru aydan vaxtında ya celep bolasan, ya narkoman bolasan, ya başka türlü bolasan, ya doğru aydan vaxtında bir saniye ben içimi döküm hayır sizden. Ben içkili değilim. Ben sadece canım yanılttı. Ben halk, ben aktivist belki olabilirim ama sizin sesini mi? Ben aydı bilirim. Siz söylemeyin korkak kamera arkasında yüzünü bile açamıyorsunuz. Ben yüzümü açtım bile yapıyor bana. Ben ortama canımı verdim canımı. 2 tane beçem küçük beçem var ben ortama canımı verdim. Ya sizin sesiniz yok mu? Ya hayır sizden hepimiz bir Ece. Hepimiz Türkiye'ye geldik. Hepimiz Türkiye'ye geldik. Yurt dışına geldik. Kimin için? Bir beçe için. Bir Ece, bir ata, beçen için canını verir ya. Ya hayır sizden Türkmen halkı ya uyanın artık ya. Yankı düşünün oturan adamlara ben size aydın yurt. Dünyada ne tane yurt var. 185'ten qoğrak yurt var. Haysi birinde uruş oturan. Birisinde ya ikisi arasında uruş gidi oturan.
Dağlar minimum 180 yurtta asudalık. 180 yurtta 99% yurtta asudalık. Hem yurtta uruş gidiyor dinle Türkmenistan'da asudalık mı? Yok, onu diyen demek. Yine bundaydamız. Yurt asuda. Yok, karan yurdumuz asuda. Bizler çağımız koy kayttık. İşe kayttık. Bir 4000 kerpiç için ya bir 2 tonnalık maşin içinde. O asudalık bana karanla vatandaşlar. Sizler o toplap alan cayın huzurunu görüp bilesen mi? Nerede garanti var? Sizler havarlarınız var mı olan zatlardan? Neçe bin kişi yitirdik bize? Neçe yüz kişi yitti bizlerde? Havarlarınız var mı şu yer titremede? Neçe vatandaş yitirdik bilesler mi? Yok. Neçe adam o Tupang'da, Marılebap Tupang'da neçe adam yitirdik? Havarlarınız var mı? Yok. Biz beyin yarıldı. Neçe vatandaş yitirdik? Bilmişler vatandaşlar. Понимаете, и bir sekund, dur indi. Yan gepledin sen, indi dur, bana ben. Vatandaşlar, karanlarda nime iş bitirebildinizler? Ya yok vatandaşlar, mene liçni öz fikirimi paylaşamam. Düşünesizler mi? Ben de spesialni kanalları açtım. Чтоб adamlar, sizler примерно, da yine şurada oturan, Türkmen News havarlarını dinmişler mi? O kişiler mi? Yok bilmişler. Hiç kim bilmedi şurada oturanlardan. Nereden havarlar alındı? Nereden Türkmenistan'ın içindeki bol geç oturan zatlar nereden alamız? Bize независимый источникlardan alamız. İslerle paylaşımız vatandaşlar. Неужели doğru aydın oturan zadı bize dostoverni faktlar aydığımızda delilleri bilen getiremiz. Sizler şuna like basıp bilmişler. Или bir komentar yazıp bilmişler. И кроме всего этого da lично ben sığınma aldım şuradan. Ne için? Protest edinler, Türkmenistan için dedinler. Sizler bana karanlar bitte partiya aydınlar Türkmenistan'dan. Bitte partiya var mı? Kim protest eden, miting eden, köçeye çıkıp bızat eden aydınlar. Bitte blogger görkezinler arkada demeyen. Просто görkezinler kim var? Да никого нету и ничего нету. Türkmenistanlılar oturunca этого не будет. Kozambozda boldu, nime ettiler? Şehzad dele tıkım nime ettiler? Assalamu alaikum doganlar. Ekecan, Alişer Eke, benim siz de vardınız. O Uran vaxtında konsulstva benim beçemi siz de vardınız Alişer Eke. Benim beçemi 3 yaşındaki beçemi özünüz biləsiniz. Uran vaxtında Türkmen halk vardı ve kim gelip bizim başımızda durdu, bizim arkamızda durdu, kimse yoktu. Biz 6 kişiye 3 kişi 4 kişi bizdik. Benim öz beçemi konsulluğu vuran vaxtında ya Türkmen halkı madem ağzı bir mi? Madem neden bu beçen vuran vaxtında neden başına durmadınız? Neden sormadınız cevabınızı? Ya beçe bu ya günahsız bir beçeni vurdunuz ya. Ya benim beçemi dövdünüz ya. Benim canım yanıyordu ya. Надо бороться за свою свободу, объединяться надо. Политические движения создавать. Millet parası demez var Alişer Nur ağa. Ne için aşka attılar yok ne misal için şu yerde ne saatten beri efir gidip dur var ha. Yekece aşka atlı girdi olan bürgüt var bize protif. Yok var eke var. Ey bar kaçınaça bar bilet. Yok hem arkada şofrada otanlar akalıntılar. Marlara oturanlar hem akalıntılar. Şahslık şıkıyetom akalda yaşadı, aşkavatda yaşadı. Hem tamadaçılar, goş kokuduğun, yallakalar, aydımçılar, reperler, arkada şofrat aydım hem mesleğim aşkavatta. Doğru emez mi Alişer? Şunu boyuna alalım. Вы ничего не можем сделать
Bez Aşgabat. Снять надо, людьми надо работать. Aşgabatsız hiç sada edebilimiz. Среди народа. Hiç sada edebilimiz Aşgabatsız. Eğer Aşgabat şunday götünü kısıp otursa oraya hiç sada edebilimiz. Maçından geldi. Ben şöyle kanaka funksiyonu aladılar. Jilevi Aşgabat atalanları dışlıydılar düşündünüz. Derci geri bilmediler adamlar. Hiçbir yine Kazak var aramızda. Sesiniz yapasın mı? Ses gel oturun. Ahmet, пожалуйста. Вот здесь казах сидит, да? И давай шундан sorumuz. У вас с Алматы делают депорт? Вот своих граждан. Да, с Алматы делают. Вот Нет, не делаются. Вообще свои граждане делаются депорт. А у нас делается. Вот, к сожалению, да, у нас делается. Вот Türkmenistan'ın vatandaşlarını Marılı olsun, Aşgabatlı olsun, Marılı, Lebaplı или Taşavuz, Balkan депорт dediler Aşgabat'tan. Представьте себе. А где это такое есть? И bilesler mi? И bunu только вот нас, вот как вам сказать, нигде не пишется об этом, нигде не говорится об этом. У нас можно взять кредит и свалить из Казахстана можно даже. Взять деньги в кредит, можно свалить из Казахстана. Можно так делать. Взять кредит и сваливать можно. Вот так примерно. И система работает в Туркменистанда. Против своих Надо граждан. бороться за свою свободу. Кровь надо проливать надо. Нет, кровь не надо. Кровь не надо. Надо проливать. Bombalar geledi bombalar. Niçin benim atam olmaydı size ben düşünme. Вы, как говорил, стволы были, мочили бы Тукаева, в первую очередь. Его рака поставили Тукаева. Diplomat это кто? Мен, Шагапай, Джанат это из Казахстана. Джанат. Zaten demir. Şimdi ya, konuşmayanlar mikrofonunu kapatsın. Mikrofonunuzu yapayın eğer geplemeyen olsun gayret etsin. Yani yan kızlar yine apamızın ayganlıklar hakikat vatandaşlar. Aslında sizin öyünüzün içinde ağlayansınızdırla şeydip bölünüyorna. Sessizce hiç kime bildirmeyencik ağlayansınız. Kısançlıklar hem Mehmet'in değil ya. Hain alıp oturuyor. Yani Ahmet yapasam sesini pazaltı. Doğru, Ahmet'in sesini kapadı. Doğru. Ben şu Nuri, doğru. Canlan her bir insan canlan ötensi. Bu dünyada cillik kesem yaşamalı. Sana bu normal adam kesem dünyada yaşamak gerek. Burada bir şey dünya için adalet gerek. Her bir insan için, her bir adam için yaşamak gerek. Yok справедливость, нету справедливости. Смотрите, что случилось. Правильно говоришь. Spart. Ne için bir oturan? Karanlığa vatandaşlar. Bizler çağırış ettik. Gittik Serdar Berdi Muhammed'e hat yazdık. Çok hatta barıp geplemeyenler mikrofonun yapayın o gayret edin. Ne açıda kayıtmalı. Ahmet Eke. Geplemeyenler. Benden mikrofon yok. İçeri. Sen yapar ya Nuri. Bende mikrofonum yok. Короче, karanlar şonda bize konsulstvanın önüne baranda Zaren Akçam'ın çağaları vardı. 2 tane ova. Su yalıcık çağaları var. Şu yana barıp bizler 300-400 vatandaşımız konsulstvanın içinde de bizler oku transatlarımızı eşittiler. Dosto yollar açsınlar. Dosto pasport versinler. O hayışnama bilen Berdi Muhammedov'a yüzlendik. Snimat ettik. İçeri girdik. Bizleri uru tuttular. Çağalar ayağı aşağında kaldı. Nesler mi? Şu 10-15 tane uzun dayav patsanlar uru oturan arkadan durur bizleri. Engsen bizden bize behavar koyup çağasına da değdi. Понимаете? Çağalar arkada kaldı. Şu 300 vatandaşımız prost karab durdu. Понимаете? İster Türkmenistan'da et diskinde Türkmenistan'da edip olmadı.
Şörde birliğe gel bilemeyeceğim. Neyse. İyi. Eti o adamda boladı stres vatandaşlar. Ahmet eke men yapýanymy sen atjaňlay mikrofonuňy. Это стресс. Это у всех будет. Kim başına şuna kazat geçirse her kimde boladı vatandaşlar. Sırf nervı. Şimdi normal mi? Ini normal ne? Şoň üçin men pikirimçe adamı 10 ýyl kemsitjek bolup o içkilimi sen yene näme? Ne делаете этого? Это Yo неправильно. adamlar hem sebep bulmasa zat etmese içmeydi. Ular hem bir ayrılıktan zattan ecir çekip yörenden soň wara kıyın günde ýagdaýda zatda soň içediler de. Yani gelenlere söz bereli. Zarinatına alsam efiri söz veren ova. Şurada kalizma dip bir ve kalizma mira. Bahçıva. Yine Selim geldi. Sizlerin bir dinleyelim. Ну что могу сказать, народ? Если будете так спать, уже все уже страну потеряют. Жанат, тебя мы 100 раз слышали. 32 года уже в рабстве уже, народ уже. В Центральной Азии. Bahçı. Selim. Durmut men gurlan. Ondan soň biraz wagtym ýokdy, bir gitip barýardym. Gördüm bir goşulyp gurlan gaýdym, aýtjak sadymy. Sövmesen boldy. Bundan bir 2 ay önce kimliksiz tutuldum. Kimliksiz tutuldum derken yani ýanymda onun kimligi ýokdy. Gatragaydan ýamaty. Meni kimligim arkamy wagt etdim. Soň ikimiz de nemeye uğrattılar. Tuzlu'dan Bitlis'ten de Erzurum'a uğrattılar. Erzurum'da da yani türmeyelik yer yani. Açık cezaeviyelik yerde aldık. Muğlap Türkmenler var. O tayda bayağı Türkmenken yani. 2 tane kamp var. Biri 4 binalı, biri 2 binalı, 2 binalı da oldum. Şu taydan da Erzurum havalimanından da hepten 2 günü deport edip alkytdy. Türkmen konsuls gelip yani 1-nji 6-njy gün biday 5-nji gün şol ýalakdy. O arada yani pasportu ýoklara seyahat belge çykaryp alkytdylar. Ondan sonra yani advokat tuturlar var. Advokat tutup gitmejek bolup we çykajak bollar var. Olaryň içinde de zor deport boldy. Yani gitjek gel diýerler, zor alkytdylar yani. Yani sizi neydi yani başka yere perevod etkesiyip aldap çıkarıp alıp gidip şu taydan sonra zorla deporda da uğratıp görelerim oldu. Bildiğin bizim konsolosun hiç şili kömek değmeyerek yani. Hiç şili. Türkmenlerin Selim. Aha. Aytet. Ben aydayım da Türkmenlerin yani Türkmenlerin içinde pulu olanlar var. 10 milyar, 5 milyar, 6 milyar pulu olanlar var. Yankı konsolosluğun gözünün önünde müdür var ya, şu geri gönderme merkezinin müdürü pullarına el koyuptur. Yani belediye masraf parası yine mırzat deyip verecek kal deyip konsolosa kömek etti. Bizim edebilecek zatımız yoktu yani. Bizim diyecek olan gidip konsolosu bizim Türkmenler yardım ettiğimizin bir peydası yok. Yani şunu diyecek olan yani konsolosun eline işlet gelmiyor yani. Ya da özleri kömek etmeyle. Etmeyi istemiyorlar. Ana Selim, yadına düşer mi sen padiyajit edettin? Şu hükmet bizler için işledi 10 ýyly. Ene şu gün öz gözün bilen gördün. Bugün erte ene şu vatandaşlarımız Türkmenistan'a varadılar. Hemmeniz karşı karşıya kalaslar. Ondan son bizlerin aydan zatlarımızı analiz edip göresler. Ama bize dinledesler. Каждый столкнется. Şoň üçin men bilinmen. Şu gün sizlere dokumentiniz bardır. Şu gün sizler rahatdırınız. Ama erte bir 40 gün tuttular içeride çıkarıp koydular bende problem yok. Yani dokumentsiz olup konu pasportta gelen çok beni berde çağası olup çağasın dokumenti yok olur gidip men çağamı alıp berin
ayarma çağam bilen bile Türkmenistan uğradık menem gidecektik görüler var. Şoları yani bir şekilde çağırıp kömek ediyorlar. Dünya kadar yani 40 milyar 30 milyar pul verip avukat dilen Türkmenistan'a uğratıp geliyorlar. Normalde konsus kömek etmesi lazım. Konsus da edilmiyor. Yadında mı sana aydattım Selim? Yadına düşer mi? Aydattım sana Selim. Al senin başına düşedi. Sen yanlış aydıpsan. Ana başına düştü. Ana göre otupsan. Vatandaşlar hemmenize karşı oturan bu zat. Hemmenizin yüzünü düşerdi. Yani biri yazdı ayalın ödün niye tutup deport ediptirler onu çağız Türk'te kalıptır var. Bebek diye oğlum. Yok çağası Türk'te koymazlar. Uğratıyor ekerler yani. Ne hale uğratıyorlar? Yani biri yazdı Spike bile mi? Yok koyma. Uza da aydar teyimize. Dilakamdı getirip oladın o. O vatandaşlar. Sizler burzada düşününler. Kömek etmediler. Dine ziyan edecek boladılar. Animayti. Sesin çıkmasın, gıkın çıkmasın dedi. Sizlere okeydi sizler. Susarak animayti. Çünkü politikasına saglasya vermeyin. O prosto hova demeye gerek yok. Sussa eti ucu saglasya. Malçayani znak saglasya vatandaşlar. Yo, neseredinde çıkalga vardı gurun edelinle düşünüklü problem alamaz ken. Yani sanatan onu kitap yalaymalı. Не, Алишер, брат, вот эти твои граждане тоже там зимние куртки отсутствуют, которые в Алмате жил же, у них зимние куртки отсутствуют. Зимней одежды вообще нету, когда зимой работает в Алмате, эти декабрьские месяцы. Canat, pırmut bölmeydi, hayır. Aha. İndi mesele nirden, mesele düşünüklü. Halkın köpüsüne ara kalıplı değer bu yaşayış. Ağdasan ağda oturmalı. Mesele ken. Olara mara hiç kim çöz bilen ok. Bir de karşı çıkkanlarım çöz bilen ok. Olara hazır. Davayla sen çöz diyen on. Men näme hükümet mi? Bar hükümet aytta diye. Hükümet aytacak olsam sen götün veriyen onu. Biz bilen hükümetin arasına giriyen diyen menem. Sonra men çözdürüyal men kim men organ işler del. Del olsam götün veriyen onu biz bilen hükümetin arasında. Bir de nemsin protest çıkkan. Bolmanım sen başarmacaňyz. Bilemsiz soňda şonu beýlek güzlenýäs. Bol ýani o meselede onýaly. Indi çıkalga nämedir? Halkyň özü islemesara bu da çıkalga tapylan ok. Halkyň özü islemeli. Halkam bular ýazat dinlänlen, bular ýazady like basandan, kommentar ýazandan gidip bir bolgusuz iki sanak santygy dinlänni gowurýar. Ece wajy töw oturan gördük atawaýyň efirine. Ýa-da 70.000 patpisçik bolup şatlyk şehi fial arkadaş şöhrat götüm meryan arkadağa diýen adamlar gollarny gowurýar. Oň efirine baryp öz oturan ağaçyn kesip oturan adam şoňa da agam gowmy diýip oňa da ýallaklaýarlar. Hökümetden bir peýdalanyp bolmadym kadiw edýärler onam. Indi biz näme bilýäs ki? Biz näme bilýäs? Eger bize gollu vermel halk öz tarapyny ýalňyş tarapdan saýlan bolsa, ýalňyş tarapdan seçen bolsa, özü bize şu günümüz bolýar diýe, ýa-ni türmeden çıkan adam ýaly biziň halkymyz. 30 ýyl türmede oturtýanda çıkar ýa-ni olunýa ýa türmede de diýe. Bizim halk vatan Türkmenbaşy, halk vatan Türkmenbaşy 10 ýyl avadançylyk, altyn asır. Ana şonun nesli, şonun propagandası kellesine giripdir. Indi biz şu efirleri açmak bilen şu efirleri açıp şu nemeni azaltmalı däne, nemeni hökümete adalatsızlığa karşı nastroyu güçlendirmek için şeýle efirleri köpürak açmalı. Birbirimize karşı gidip birbirimiz bilen görüşmeli. Däldäýne Zarin Ataýew we Zarin Akçamova efir açmalı. Müň adam çıkmasa da hiç de dükkan ok. Müň adam çıksa hep sa dükkan ýöne. Hormatly ildeşler, häzirki döwür, hormatly ildeşler, tehnikanyň internetiň ösen döwri, häzirki döwür öňkiýaly BBC, CNN, Al Jazeera gören oklar. Häzir diňe sosial media, TikTok, Facebook, Instagram, şonuň bilen informasiýa ýaýraty. Şonuň üçin adamlar ne tolga Türkmenistan, bütün dünýäde adamlar agzy bir bolup gidýär. Hükümetlerin berýän propagandasyna inanan noktany
sosyal medyada hakiki gözleri bilen görýän dokazatstwasyna ynanýar. Onun üçin häzirki efirleri köprak açmaly, köprak düşündirmeli. Ýa-ni 10 ýyl awadançylyk, halk watan türkmenbaşy, altın asır, altı ruhnama, pohnama bilen soň ana häzirki näme eşretli durmuşda yaşa arkadaşımız şohrat şu zatlary beyinlerinden iteklep çıkarıp şu hakikati beyinlerine girizip fikirlenmeni öğretmeli. Yok Umidake bir saniye. Mesela bakın Türkiye'de mesela bayram geçti. Onu herkes biliyor. Problemi var. Zarin Akçam bunların fikir yönetisinde problemi. Yok Ege bir saniye bir şey diyeceğim. Mesela Türkiye'de bir saniye. Mesela Türkiye'de mesela bayram geçti. Alişer Sahatık biledi. Özü Türkiye'de olduğu için biledi. Bayram nasıl geçtiğini özü biledi. Türkmenistan'da böyle bayramlar var mı? Yok. İnsanlar var. Bütün yemin ederim bak Huday var tepemde Nurayke. Ağzı birlik dans oynayıp, gürüne edip, şeyler edip, hepsi ağzı birlik olup da sokağa çıktılar. Ya bizim Türkmenistan'da bayram deysen bizim halk bayram diye bilmedi. Şunu etsen bilmedi. Sadece nerede var? Lebap'ta var. Lebap'ta yok. Daşağız'da yok. Marı'da yok. Şeyde yok. Sadece bir tane var bayram. O da Aşhabat'ta var. Ya herkes biliyor. Düpedüzgün. Konser barba olsa Aşhabat'a giderler. Şey barba olsa Türkiye'den gelen şeyleri yünlü şeyler barba olsa Aşhabat'a gider. Ne için? Mare'ye giden yoklar. Lebaba giden yoklar. Taşağız'a giden yoklar. Şuna giden yok. Ne mi? Biz halk değiliz mi? Mare, Leba, velayet kalan şeyler biz 5 doğan 5 velayet. Ne için getiren yok? Ne için getiren yok? Sadece velayetler yadda düşür. Uş olaysa buradan. Sadece bir şey konser olsa Aşhabat'ta. Bir şey olsa Aşhabat'ta. Bir şey olsa Aşhabat. Biz insan değil miyiz mi Nurayke? Sen de Marılısın. Ben de Lebaplıyım. Nurayke başka bir şeydi. Ne için bizim Türkmen halkımı ağzı birlik bolup da o ağzı birlik konseri Türk vatandaşı ki olarak hepimiz birlikte geçip de edebilemiz yok. Ne için? Çünkü neden bize gadagan? Anlatsın bize gadagan. Sadece Derdi Muhammed'in ailesine, Derdi Muhammed'lerin peşkalara, Derdi Muhammed'lerin şeylere, bunlara normaldir. Kalan halka gadagan. Alo. Basmaça yol söz vereyim, helin ver. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ayaldım bir demalik kurbaydı ama Davay sıra fikirine başlasana. Bir yarım saat her sözün arasında yarım saat pauza vermeden. Alsın ben seninle yapmış oturamam. Sana da gezek gerek arkadaş. Davay fikirini cemleyi de var çal. Fikrim cemlecek. Eşten mi? Ağzınıza çağırıp otuyorsunuzda özünüz var negatif gürlep var adamların. Miniyesini siz bulaştırıp otuyorsunuz ha. Normal gürleşmeli. Siz önce başarınız ha. Niye etmeli misal için başarmak için? Onda normal gürleyenlerimiz çıkın da onda. Davay ne güzel 5 milyon halkın içinde normal gürleyen yok mu? Yanında gittim. Hazım ben seninle gepleşip otururum. Çıkayım onda sen normal. Normal gürleyen. Sen normal gürleyen çıkaydı onda. Sen fikir aytyan bir fikir alışıyor. Sana tapavdu. Ne mi onun halsından bir de gerek mi okman gürlemek için ya? Bakti makara yok basmaç. Вот girdim bir niyet bilen de. Давай выкладывай, давай обсудим твою тему. Насчет чего ты вот зачем зашел? Немeye girdin? Давай обсудим. Никаких проблем. Задавай вопросы. Siz aktivist bir yola çıktınız mı? Basmaç yapıla oturarak bakçı yapıla oturuyor şu an. Bakçı sen mi ya? Buyur. Yok. Aslında sizin edip oturan hareketleriniz yanlış değil. Diyen rahatlarınız hem yanlış değil. Yönü var ha.
Gelen adamı siz özünüz püşkür diýeniz bara. Normal ýepleseniz boljak da bir Erteden vermenen normal guruluş oturum gelip ejen palana denliýen mitgeler, ýöne oňa teresden. Eke, biz normalde görleşebiliriz ama bizim ekelerime, ya ecelerimize, ya kakamıza, ya beçilerim deyim vaxtında biz de demeyebiliriz. Biz susmayacağız Eke. Зарин, 1 минут. Кара, у каждого свое мнение, и каждый будет про свое говорить. Her kimin мировоззрениясы бар. И her kim, кара, когда мы отличаемся друг от друга, это хорошо. Когда hamamiz, понимаешь, под одним затта геплесек, это не будет правильно, это не будет естественно, düşündük. Şoň üçin каждый активист свое будет, öz liniyasını будет это gınуть, düşündük. Şoň üçin Nuri başka мнениеде, men başka мнениеде. Но bizler соприкосновениямыз активистлары душман битти, понимаешь? Всё. Каждый подход по-своему делает. Ya bir maşgalada var 3 tane 5 tane doğanın pikiri bir bolan oklay bir şutaýda näçe welayat bolup otyr şolar bir pikirde bolmanlar şolar mullokan üstünlükde mesele näme üçin şo tarapdan tereden bol bolmasa hiçrak meselede doğanyny pikirge bat gelen owa öýüň içinde hojuluk üçin bolmasa ejeti bir şoň kakasy bir şoň. Doğru. У терпения есть. Normal. Inanmasanız beýle efirlere seyret göreň şu marlar palan zat diýende de tutuş efirde tutuş ahallar otyrdy. Beýle razvлекательный kanallara girip göreň wara esasan wara tutuş bir welaýatyň adamlar oturýar. Eke, bir saniye. Ben şimdi böyle açsam 1000 tane insan gelirdi. Bir saniye Eke. Ben böyle açsam 1000 tane insan gelirdi. Ben böyle kapatsam hakikalarımı aydan basam halkın sesini duyurum. Sen ölmezsen 100 tane adam gelirdi. No, menin açacak olan zaten men pikirimi cemlep yetişemem Zayrina. Ne şu bizlerin efirlerde, ne şu aktivistlerin esasanan efirinde hemme velayetin adamı girip bir pikiri cemlenip bir pikiri aytýarlar. Ýetinsiniz aktivistlerin efirindedir şu. İnanmasanız beýleki accountlara zada girip göreň var. Ya tutuş bir marlar bolup oturandyr, ya tutuş ahallar, aşgabatlar oturandyr, ya tutuş daşozlar bolup oturandyr. Bara. Diňene şu aktivistlerin gidene dürli welaýatlardan girip bir pikiri jemlep şu ýerde şu ýanky hökümetiň edýän ýalňyşlyklaryny dile getirýärler. Bara. Şulam bir ulu üstünlük şu Nuraganyň açýaly. Şulam ulu üstünlük wara. Bir-birimiz dogan ýaly görüp oturýarys wara şu wagt. Berdimiz bir sebäbi. Şonuň üçin men aýtdym, ne aşgabatlar az diýende, gelen ok diýen, goşulan ok diýen sebäbi aşgabatsyz hiç zat edip bilmejegimizi men 100% garantiýa berýän wara. Aşgabat bolmasa, goşulmasa bize hiç sadam edip bolanmak grajdanski olmasın. Koşulmasın. Belki 4 vilayetden ejizlerdir. Başarmazaklı adam yoktur. Koşulmasa. Biz de bilemen Nura merkezleştirilen bir vilayeti söwdürtmeýän men. Aşgabatlar açyp bol etdirtmeýän men wara. Yo bizde merkezleştirilen olan soň hemme ministerstwodan başlap hemme prezidentiň oturan hemmesi bir ýerde jemlenen de düşünýär. Şo taýdan hem ýurt dolandyrylýar. Velayetlerin arasındaky kilometren bilýänsiň wara. Daşoz bilen Lewap şeýle bir ýakyn bir-birine degip durýany. Lewapdan Daşowza gitmek üçin sen poýezda ilki Aşgabada barmaly. Aşgabatdan soň Daşowza ýene gitmeli. Düşünýärmi? Spesialny şey edip goýup durlar. Daşy otly gatnawam ýok iki welaýatyň arasynda. Doğru. Böyle gidiyen bu adam yok, Aşgabatda varmalı, Aşgabatda 3 saat, 5 saat garaşmalı, inniki otla minmeli. O da şoğuzdan Çerjovu ya da Balkan'dan Türkmenawada gitken poýuzlar yok, öňküýärler. Beňe çeriz Aşgabat hemme zat şey edilen Aşgabatyň üstü bilen edilýär. Ey seredim o.
Ömre 15 günlük vizasız neme geçip bolýardy. Ýanky Özbegistan'ın Bukhara vilayatyna geçip bolýardy wara. Onam yatırdılar. Indi wara şo ýere bilen geçmek üçin men Gaptalımda o Bukhara Karaköl wara, granitsa Farab granitsa Gaptalımda men Aşgabat'a gitmeli. Dan Aşgabat'daky Özbegistan'ın ilçihanasyna yüz tutmaly dokument tapşyryp, soň o ýerden viza alıp, izime dönüp gelip, soň men şu Farabdan granitsadan geçmeli. Şeýdik koydu. Hemme zady Aşgabat'yň üstü bilen edik koydu. Oňa da barmaz ýa-da getdi. Ulu oňlan barýan men bara ustayan ka goýdy ýa. Aşgabat'a näme üçin barlýar? Ýa şo taýda ilçihana wa, ya ministerlik wa, ya şo viza almany barýan, iş bilen barýan. Onum Salman, onum aýra-gaýra edip otyr. Gelibem ben şu soragy häzir kime bersemem? Menden näme sorýan? Bara Aşgabatdakylar diýdi diýer. Biz diýäs tagam şu diýip oturmamyz, baryp otyr Aşgabatda. Baryp otyr. Ýöne Aşgabat bilsin şuny. Ýeri üç şu halk başyňyza bela bolýar. Şunyň gorkoklary gorkok galakdyr gözüňizde. Şunyň gorkoklary ertirküniň revolýsionerler bolýar şular. Çünki doýýar, şoňa gelýär ahyrdan. Bidar bolýar sen ay ýürege düşdüň, ay sen Taksim ýöne gadagançylyklaryň bilen niýadanym gallyryp bir götü oturtja sen bolýan onuň biriňize ogodan nepeden çykýaňyz, gaçan gaçyp geçýäňiz, gaçyp bilmediňizde mara şoň dyk galyp dykmaly ýeriňizde. Ýöne türkmen bir galaýsa pikir etmesin. Oýun neme ýalyk o un soraýşy ýaly ina unuňyz berdim bolýan indi gidäýin öňüňize diýip onu etdirmeýär. Bir galaýsa merkeze bir ýapyşaýsa 4 vilayet taşyndan şoňa barmasa zat bilmedim. Çünki hemmesi ejir çekýär. At ýedi o ejir çekýär. Daşow vilayet ejir çeken ok diýip bilmeýär. Balkanam diýip bilmeýär. Mary lewa we tagam düşnükli orta arada gyýgyrtdy. Şu zatlar gören okum samsyklar görýär. Biz duýduruş berýär. Bize kimin oturan gydykly däl. Bize glas üçin görüşemdi. Ýöne sen şo taý düzet diýär. Näme vilayetlerin arasyny sen ýol ýakyp goýdyň. Ýa-da ha demir ýol ulagyny goýaň ok. Näme şoňa sen Amerikadan uçad almalymy sen ýa Russiýadan almalymy? Ha? Bar sen Russiýanyň golastyna döwlet bolaý sen Aşgabat ol Moskwadan soraşmalysyň ha. Näme etmelisin? Näme üçin sen vilayetler wapşy ikinji klas watandaş edýän? Kim sana berdi o hukuku? Hakkı hukuku kim berdi sana? Kim sen? Beyden olup velayetler ayrılan olup gayrılan olup kim sen wapşy? Ha o şuň vlast otursun sen. Ýöne ýürüwüç aýrýat seni. Ýürüwüç. Näme üçin aýrýat? Çünki sen bular ýalaklady. Şun türkmenleri lüboy adama gurrun berýän oly näme diýä bilýärmi? Şu velayetler falan okda diýän oly näme diýä bilýän? Näme üçin niýe? Näme üçin niýe? Sizin halkyňyz otyr diýär. Şu lüboy adekvatly adama Türkmenistanyny ulaglaryň reňkiniň hemme zadyna şeňle garşýalar, welayetlerim salan oklar diýän bolýan. Şular ýazat bam üçindan ha sizin halkyňyz näme üçin otyr diýär? Iň birinji soraw şol, näme üçin otyr diýär? Şular ýazatdy. Ýene birinji diýen zatlary. Onsoň ol ay işlesen iş wa meni da türköz özüň gaýtdyň ha seni mejbur eden wamy ýaly gurrunlar samsyk gurrunlar olar eýem. Şular ýalyk adalatsızlygyň garşysynda beýden bolup ýaman bolmaklyk gerek gäl. O ýamalmaýan üçin. Türkmenistan hökümeti özgörteli öz ýurduň içinde ýurt döredip otyr. Ýurduň içinde ýurt döredip otyr. Siz göreňiz okmuş onu. Velayetleri aýratyn Aşgabat'ı inna şol arkadaly şäher diýil ýani aýratyn. Proýekt gurup, onu da birden kamera sistemi, barlyk sistemi goýuşdurup, saýlap seçip otaýyk işgärler goýup, ýurduň içinde ýurt döredip otyr. Ertirkün Aşgabatlylaram ýer bilen okşa arkadaş şäherine. Aşgabatlyň özlerem ýer bilen okşaňa. Enti daýdyn. Ýurduň içinde ýurt döredip, o seňem pasportyň bir Aşgabatlyň kam bir, men kam bir. Onlara jaý almagam ruhsat berilýär, işlemegem ruhsat berilýär. Maňa bolýan berilen ok. Men Aşgabat bar gitdiňde de gitjek gel. İş tapsam giderna. İş tapyp gelen adam inam tutan bolup näme edip bersiň berdi. Sana kim berik gelýdi? Bar git welaýatyňa diýip uradan bolýarlar.
Nämesin o oğurluk etsinmi ya? Bank akrabi desinmi? Tıvar, sukolar var. Nämesin? İş tapıptır, geliptir. Hemme kiş tapı bilen o. Tapan gelýär, tapmadığı adam ini bara Aşgabat'a gitti, gitjek geldi. Gitjek geldi. Получается, чтобы устроить хорошую работу, тоже взятки надо платить, да, получается? Да вот Братан bilir mi? везде взятки. Например, здесь в Турция, например, полицейский, когда машину возят, у нас, например, проверка идет, правильно? У нас взятки здесь не даются. А в Турции даже вы, наверное, видели, что мент свои погоны вырывает. Взятки, чтоб взять, понимаете? Где это видно? В какой стране это такое видимо? Türkiye'de bile böyle olmayan zaten oraya ki özünüz biləsiniz, özünüz Türkiye'de boldunuz ya böyle gadagan burada ya. Ya burada öz pagonları yırtıp, öz vatanını zor duruma düşürüp, ya Monakan ne var ya? Ya her yerde взятка, oraya gitsem взятка, buraya gitsem взятка, konsolosluğa gitsem взятка, ya bir mektup yazsam взятка, bir şey yazsam взятка. Bu nerede? Allah'ı seversiniz. Nerede göründü ya? Öz konsolosluğu ne için? Ya bir saniye. Konsolosluğu ne için? Bak Türkmenistan konsolosluğu İstanbul'da var. Özbekistan konsolosluğu İstanbul'da var. Her yerde var. Önceden birinci Yeşilköy'de Nuri abi biliyor. Konsolosluğu var zamanda. Orada millet sokakta bir tane одно единственное место, чтобы человек или беременная женщина, или там больной человек, чтобы сидел, такого места вообще не было. Это старое наше консульство в Ешилькёе было. Сейчас другое наше место перевели наше туркменское консульство. Там хотя бы немножко есть. Почему? Потому что активисты, когда говорили, oturacak yeri yok bile konsolosluğu içinde, bunlar oturacak yeri yaptılar. Anladınız mı? Nuraya yalan mı? Нет, это, конечно, правда. Там сидеть даже не было. Я даже, когда беременная была, даже места не было. Люди все на улице стояли, понимаете? Все на улице. В очереди. Я не жалко, что ли, этих людей. Утром в 7:30 приходит, чтобы очередь принять туркменское консульство. За одну бумажку, чтобы сделали бумажку или там что-то подписать. Это где видно? В каком консульстве видно, чтобы люди в 7:30 или в 6:30 с утра пораньше стояли в очереди? Такого нигде нету. Я входила... Минуточку. Я ходила в узбекское консульство, я ходила в таджикское консульство, сама ходила. Но никогда я не видела, чтобы в 6:30 стояли люди в очереди возле туркменского консульства, чтобы подписать документы, или что мы такое, какую-нибудь справку им нужно, чтобы взять. Почему это, где наши туркмены это видели? Почему они должны страдать? Понимаете, почему наши туркмены должны страдать? В узбекское консульство ходила, у них есть место, где сидеть, спокойно обращаются с туркменами, спокойно говорят. А наше что консульство? Наше консульство, избиение детей есть. Избиение женщин есть. Подождите минуточку. Избиение женщин есть. Если правду говорить, то правду будем говорить. Избиение детей есть. Извиняюсь, конечно, повторяю. Избиение детей есть. Избиение женщин есть. Не солидарно разговаривая с взрослыми женщинами, с постарелыми мужиками, обращаясь несолигантными словами. У нас у всех есть. Но у других консульств почему нету этого? Почему другие консульства нормально обращаются с людьми? Почему наши консульства, когда консульство, что это такое? За рубежом, чтобы помогать своим гражданам Туркменистана, правильно? Чтобы их документации, какие бы ни были документации, чтобы их документации решились. А у нас что, за каждую документацию берут большие взятки. Это правильно? Это неправильно. Подождите минутку, что-то какие-то документы сделать, я уже сказала, нужны взятки большие. В Туркменистане даже, например, адвоката ты попал,
какое-нибудь происшествие, даже, например, сейчас везде знаете, что в Турецкой республике везде сейчас на граждан Туркменистана, на иностранных людей много забирают всех. Много людей Туркменистана находится в депортационном лагере. Во-первых, им нужен адвокат. За адвоката большие деньги нужно платить. У туркмен, которые здесь работали, где такие деньги? Где такие деньги? Родители им помочь не могут, потому что у них самой жизни нету в Туркменистане. У них самой нету жизни в Туркменистане. Чтобы помочь своему ребенку здесь. Если помог бы своему ребенку, умершие здесь люди туркмены есть. Родители бы приехали бы на их кладбище хотя бы дуа или açıp da özbeçen duasını okuyabilen insan. Это тоже запрет. Почему самолеты не вылетают? Почему наши умершие не только gap çıktı Arap'tan öldü, gap çıktı bundan öldü, gap çıktı bundan öldü. Biz ne mi ölsek ölemeyiz. Ama bizim pasaport, yeşil pasaportumuz var. Bizim ne yazıldı? Türkmenistan'ın bir şey var olsa konsulство, обращение konsulство. Правильно? Diğerlerine de bir laf söz verelim. Ben birazdan yayını kapatacağım çünkü. Bir saniye Ege, ben gapini kurtarın. 5 dakika ben kurtaramam gapini. Tamam, 5 dakika ben hemen bitiremem. Her pasaportu içinde neme yazıklı Türkmenistan getiren pasportu, bir şey soran pasporun var olsa konsulство, обращаться edin. Biz обращаться eden vaxtında biz ne mi edediler? Ne mi ederler vatandaşlar? Ya hapa söz sözlediler, ya ya dövüp çıkaradılar. Böyle mi adalet? Böyle mi adalet? Adaletler de var. Бля, я в шоке, честно. Сотрудники консульства избивать людей, это же не дипломатично как-то. Это не по-человечески как-то. Моего ребенка, 3 года ребенка, я консульство был, Атамурат был, я была, Дурсултан была, 2 моих детей было, адвокат был, турецкий адвокат был, турецкие гражданины были, 2-3. Нас сзади подошли, избили, понимаете? Надели кастет, вот это железо, начали избивать, потому что мы написали только написали письмо консульству, правительству Туркменистана, что народ страдает, проблемы написали в Туркменистане, какие есть, что здесь туркмены за граждан Туркменистана, которые страдают. Почему мы в ответе должны стоять? Почему мои дети должны в ответе стоять? Я в шоке, честно. Я первый раз слышу. Ёбай. Arkadaşlar bana müsaade. Benim biraz işlerim var. Zaten ben bir yayın açtım. 2 saat 3 saat geçiyor. Köp sağ olun. Başka açacak koyacaklar aklına da yok olsa yine vur bunu arkancılıkta belki efir açar. Yani burada da unutmayın. Menin efir açmayanlığımdan kayırlığınız bir maza olayansınız. Belki ağam ne yapıyorsun? Yo men korkam o, men çekinem o. Men şol önkünü uğruyor. Men halk sizden umudum yok yani. Size yaşlılık ediyaz, sizin için görüşeceğiz olun. Bizim ediyen işimizin bir hili efekt yok, neticesi yok diyalı görünüyor. Ya Ege like basmaya bile korkuttular. Ya like basmaya. Aktivistlere поддержка vermeye korkuttular. Aktivistler bu kefenle çıktık. Yüzümüz açık. Gönlümüz alıp Allah bir de Allah Ekber diyoruz. Sizin şeyinize çıktık ve siz поддержка etmeyi bilmiyorsunuz. Yani dolayısıyla kullukta bir söz vardı. Kelleden girmese ayaktan girer deyip bir söz vardı. Bizim aycan sözlenmez şu kelleden kulaktan girip bir netice vermeyen olsa onu ayaktan giriyor, ayağın davandan giriyor. Davanım kən yürüye, kən kösönüye, o başınıza bir giden problemler geliyor, ondan şol ağırsı yetip kelle yetkiye şol aşağıdan yukarı.
Şoň üçin kelleden girmese ayaktan girer diýäsiz. Eger bizim aýdanmamyzy dinlemejek bolsaňyz, bizem bol ya. Bizem kösen ölüň diýäs. Bizem sizin üçin siz bilen deň derejede kösenýäs. Bizem ilk göşük ýaşamyz ok ýöne. Azy bir bolsak, bir gün ýetik. Bir gün olmasa 3 gün. 3 gün içinde ýetik. Köp taýy ýükledik bolýar. Ha şu wagt Gaza bilen İsrail uruşy üçin bir giden adam ayağa galyp görbolyn. Dünya medyasy şeýle bir burçak agadylar halk bolup. Baran ýerine ýüzüne diýýärler, sizler farşy habar çykarýaňyz, sizler dogrular aýdan ok diýär. Senatorlar, ýüneňün Blinken gepläp oturýan 5 san aktivist gepletmedi. Biri elini alyp gepläp urady bolyn, ýa-da naky onu ýetiradi polisiýa alyp gitdi, onu ýa-da naky turdy. Ýa-da naky gepläp başlady, ona alyp gitdiler, üçüncü turdy. Şeýdip gepletmediler hem daýy. Şoň ýaly diýmek her bir adam özüne üstüne düşen borjun yerine ýetirse, köp zat ýükledik bolýar. Şu wagt İsrail, Amerika we dünýäni ruly edýär watandaşlar. Ýöne dünýä adamlary bolýan, olar gollanok. Bolup biler diýäsiz güýçlü. Ýöne biz siz gollanmyz ok diýip ýewreýleň özlerem diýär daýy. Amerikan öz halkam diýär. Germaniýa çykdy biz gollaýasy. Biz duramda ok diýdi halky. Biz sen arkanda duramda ok, sen niýden biziň adymyzdan görleýäň diýip köçe çykdylar. Toýst halk bilen hökümet her wagt gapma garşa gelip bilýär. Ol bir adaty zat. Şondan gorkma lel. Ol watan dönüklügem däl, ol haýnam däl, ol diýlen zatlar erteki. Şonuň üçin biz adajyk sanymyz köpelmeli. Köpelme üçin hem problemlaryňyzy aýtmagy, bolman agzyňyz bar, iki dodoňyz şonu açmagy başarmaly. Açaňyz okdam şu oturýarsyňyz tuweleme diliňiz şappat ýaly bir-birimize gerek gelse. Biz açmagy onu bize däl, hökümet açyň. Bize bir zat diýek bolaňyz açaňyz. Şoň üçin durmuşdan kösenip öwrenýänçak dowam ýene-de kellämiz sokka taşakdan ýene süýrenmäge dowam watandaşlar. Yine bir hepdeden 10 günden yine kellämiz galdyryp görýäs, seredýäs sanymyzy. Bolan okmy yine çümýäs. Nuruşka pahiray diýär, asfaltda ýüzdürýär diýe. Neme eskerler bolyn. Näme üçin biz ýüzýäs diýär, asfaltyň üstüne ýüzdürýärmiş ýa-da komandirler bolyn. Ýüzüber däräý diýärmiş. Çüm diýse näçek diýşe ýaly. Bizem asfaltyň üstünde ýüzmäge dowam. Çüm diýse näçek? Çüm jökleňizem tapalar asfaltda çüm diýse. Şoň üçin çümmellerle diýse galmaly birazjyk. Şuňyz watandaşlar. Talypda görüşelim hemmeňiz. Zarina senem giň bol, hemme ýüki köýüň aljak bolma. Spasiba Ekecan. Yani ya bir şey bolsam yani gönlünüze giden bolsam yani kusura bakmayın yani canım yanıtlı ekem, siz benim ekemsiniz yani sizi geplen vaktan bana geplidiler. O yüzden hepimiz biriz, yalnızı bir olalım. Tamam. Huday bar yok aldı, Allahu Ekber bizim yanımızda. İnşallah. Doğru insan, bak doğru insan. Biz her zaman bak sizin probleminize diyoruz. Biz terörist boluyoruz. Nurayke özünüz bilesiz. Bir like basmaya korkadılar, bunu yapmaya korkadılar. Ama biz halkının aytmayın sesini olmaya çalışıyoruz. Biz bu yola çıktık kefenle. Yarım gün başımıza neme gelse gelsin sizin için canımız feda olsun halkımız, Türkmen halkımız sizin için canımız feda olsun bile bu yola çıktık. Ve siz bile ya like basmaya, komentar yazmaya. Bak benim Nurayke biz Türkmenistan konsolosluğuna giden vaktinde ya o kadar münce Türkmen halk vardı orada. Beçeni vurup da yani birisi çıkıp da o beçeyi dövmen deyip gepler bilmediler Aykecan. Aynen. Gepler bilmediler. Aynen yani işte şu tayda men zatayam göz getirdim yani. Bu halk distribütörüne yöne seyrede oturanken bir de bir arkaç kaymadılar. Ya Dur Sultan Tağan'ı yatırıp dövdüler. Beni dövdüler. Ya bizim avukatı bile dövdüler. Ya bayanız biz ne Allah'ın ya bir kadın Allah'ın cennetidir. Bir annedir. Kim olursa olsun Ekecan özünüz bilediniz. Müslümanızmır. Müslüman kitabına ne yazar? Bir beçene bir de hatınla el götüren insan zaten öbür dünyada değil yani. Kur'an kelimini yazan şeyine değil yani. Bunlar
zaten biler bile madem Müslüman ülkemiz Allah'a şükür Müslümanlık şeyini bilen bazı. Ne için bizim Türkmenistan'dan Kur'an-ı Kerim'e o şeyine cami kılan namazlarımız azaldı. Ne için şeyimiz yazaldı? Ne için bu Serdar Berdimuhamedov giden vaktinde ben bir şey demiyorum. O svitoy yerlere giden yerlerde her yerde publikasyon edildi. Türkmen halkının bir tane camiye giden bir tane gidip de kameranı alıp bu gerçekten Türkmen halkı camiye gidiyor. 5 vakit namaz kılıyor diye. Benim de acelem var. Yani biraz uzattık. Ne için bizlerde böyle yok? Ne için biz? Nasılsa Müslümanız ya. Neyse Nurayke. Yani gelemen, yani çökürleşemiz şeyimiz var sizin zamanınız almayın. Kette rahmet hem halkımıza. Birinci Nurayke size ekem deyip kusura bakma belki yanlışım var bu olsa üzüldürüm yani hakkınızı helal et ekemiz. Yani ben her zaman ülkeniz yanınızda ne men olsa olsun yani telefonum açık yani. Sağ olun Allah razı olsun. Sağ olun. Ne biz görýäňiz hem vatandaşlar bize garnaş olmak gerek gel. Velayetli bolsa hem garnaş bol bilýän ekenik, garnaşyal bol bilýän ekenik esasy ýürek sygsa, göwün sygsa göwre sygýa. Biz bir-birimize düşmançylyk etmäne de gerek ýok. Ýöne bizi şeýdi oturan hökümetiň sistemasynyň bardygyny bilin. Şoňa görä hereket edin. Ana men aýtjam şular, şundan many çykararsynız diýip umyt edýän. Goranda sağ olun hemmäňiz saglykda görüşelim. Buraya marlı denli babda. Biz kardeşiz. Aynen. Biz böyleyiz. Böyle de devam edeceğiz. İnşallah. Anladınız mı kardeşler? Siz de böyle el ele verip lebap, mağrı, velayet herkesi olur olsun, aşabat olsun, taşa olsun böyle olun. Biz nasıl böyleyiz siz de böyle olun. Hayır sizden. Yalvarıyorum size. Allah bir tane beçenin, Ece'nin, kakanın gözyaşları yerde kalmasın. Hayır sizden de tutma. Sağ olun Nurayke. Olya sağ olun minnettar. Basmaç gelene minnettar diplomat Zarina efir şunu bilen yapıp toryan dinleýän üçin köp sağ olun minnettarlyk bildirýän diýjäňiz rahat.